110-njy jelese sorag-jogap bölüminden. Elhamdülillahi Rabbil alemin. We salatu we selamu ala seyyidina seyyidil enbiýai wal mursalin we ala alihi we sahbihi ecmain. Muhterem musulman ogullarym, Elhamdülillahi wal minne. Ýene-de nobat gelip ýetdi sorag-jogap bölümine. Soraglary soramaly. Sorag soramaklyk özi bir ylmyň bir gapysy. Bu sorag soralanda la edri nisful ilm diýip gelipdir. Bir zat soralanda bilmeýän bolsaň bilemak diýmeklik hem o-da ylmyň ýarsy diýlipdir. Otam şu taýda musulman doganlarym bu bir Hudaý Tagalanyň ulakan bir ihsany, fazly keremi. Şu bir zamanda ki gynansakda dünýäň köpüsini fesat, günäh alygly. O şi fezaý mejazyň üstündende nagadar-ha günäler zatlar ýaýrap du. Alhamdulillah wal minne din diýip beren adamla, diýanat diýip beren adamla, ol bir adamlar ki Allah Tagalaga imanlary bar, kyýamata imany bar. Ölenden soran direlmeklige imanlary bar. Şol adamlaň gelip-de barahym öz mesaili dinilerini soramaklyga bir ajap bir ýol tapyldy. Onsoň şu taýdan muny gadyr bilmeklik gerek. Çyndan şu günki gün şi fezaýy mejazyň üstünden hem sogap gazanmaklyk beter aňsat bolguly. Hem gynansak-da günä gazanmaklyk hem beter aňsat bolguly. Galypdyr tarapyň öz imanyna, öz akydasyna, öz duýgusyna her kimiň şu öz düşünişine görä barahym adamzat amal etýär. Otam şu taýdan inşallah imanlymyzy doga etmeklik bilen we şo suratynda gawy adamlar bilen oturyşmaklyk bilen we şo suratynda teleki adamlardan göwrämiz çekmeklik bilen imanlymyzy pugta etmeklik gerek. Gawy adam bilen oturyşmaklyk namazly, dehretli, metjitli, halal, haram saýgarýan adam bilen oturyşmaklyk. Goşa suratynda teleki adamlardan, binamaz adamlardan göwräňi çekmeklik. Ol adamlardan marahym garşy bir garşy diýen. Göwräňi çekip durmaklyk. Gawdan bir gaw bilen gezmeklik, teleki adamlardan-da göwräňi çekmeklik inşallah taala. Onuň üçin inşallah Şu üç zat bizde bolsa, inşallah şoň bereketine gün-gün inşallah öseris gideris. Doga edeýli, gawy adamlar bilen gezeýli inşallah we telek adamlardan hem göwrämizi çekeýli. Baraýly sorag jogaplara. Bismillah. Zeýif men mundan beýläk şol ýeke-ýeke gurjak bolýan. Sada musulman doganymyzyň biri bir sorag sorapdyr. Äbrişem geýmeklik, ýüpek-dä, ýüpek. Ýüpek geýmeklik ýa äbrişem geýmeklik zenanalardan çürim halaljak-da. Elbetde bir gürrüň bar. Oň halal bolmaklygy o kimiň ýanynda geýmeli, adamsyndan çürim geýmeli. Öz mähremi bar, dogany bar, enesi bar, atasy bar. Öz mähremleriniň ýanynda bezelenmeklik, owadanlanmaklyk munda bir irat ýok. Elbetde, bir zergu-berkli köýnek geýip, owadan köýnekleri geýip-de bara hem daşaryk çykyp-da milletiň arasynda gezmeklik bu musulman doganlarym aslen dogry däl. Belki, biziň zenanalarymyzyň puşeşi şu gadym çäşew bar-a, çäşew, şony şu günki gün owadan suratynda, ärebi suratynda tikilýär, depesinden ta topugyna çenli bir jüdägäne bir puşeş ke küllen ög tarapdan, yz tarapdan biziň namysymyzy halkyň gözüne düşüp-de Hudaý saklasyn dodagyň gysyk galmaklykdan goraýan don gerek, egin-baş gerek, şolary geýdirip çykarmaly. Elbetde içinden ýaňky aýtşyň ýalak, ýaňky aýtşym ýaly don, ýaňky ýüpek bolar, başga bir zatlar eke öz mähremleriň ýanynda geýse onda hiç bir aýyp ýok. Musulman dogan sesim barýarmy saňa? Hawa, hawa. Assalamu aleýkum. Salamatyň, ýagşymy halyň? Gurban ýagşymy halyňda? Hawa, alhamdulillah. Jan musulman doganym, soragyň bolsa aýda. Hawa, soragym bar, bir tane soragym bar. Ahun men şu bir güjük hemsaýaň güjügi bolsun, näme bolsun, şu ýa haýýatyňa girýär, gelip oglanlaňka bolýar. Şony näme etmeli, ursaň da etseň näzire şo günäsi barmy, ýokmy? Gözel sorag şuň üçin musulman doganymyzyň hemsaýamyzda it bolýa. It bolmasa ýa pişik bolýa, mişik bolýa. Ezýet berýä oňa muňa. Men külli suratynda aýdaýyn-da. It bolýa, oglanlary dişleýä, oglanlary kowalýa. Pişik bolýa, gelip barýan hemsaýaň çüýşesini alýa, onsuny alýa, munsuny alýa. Derkol, haýsy bir heýwany ki, başyky musulmanlara, başyky ynsanlara zerer berýän bolsa, Şony äslinde eýesiz bolsa öldürmeklige ejaza bar. Pişik bolsun, mişik bolsun, it bolsun, haýsy bir heýwan bolsun, şu wagt çybyn bolýa, siňek bolýa, öýde garynçga bolýa, başga janawarlar bolýa, ki bizi ýatyranakda, oturdanakda dişleýärle, tawugymyzy alýarla, şo çüýçämizi alýarla, oglanlarymyzy hawlaýa, ýene bir zat etýä, obada gezip ýe, kimiňkiligi belli däl. Ony äwwelin pursatda gurakynam öldürmeli, aradan aýyrmaly. Elbetde bir zat bar. Pygamber Hudaýsaň bir tabşyrgysy bar, heýwanlary öldüremizde şony gawulyk bilen öldürmeli. Ýagny bir towry öldürmeli ki, şolar kän zejir çekmesin. Şo itiň hamana bir-ä burnuna ursaň, bir-de gulagynyň düýbüne ursaň eglemenjek jany çykýar. Bu eýesiz mallaň hakynda. Emma bir it bar, eýesi bar. Bir pişik bar, eýesi bar, zady bar. O eýesi bar bolsa, eýesiniň Bir dilini tapyp bolýan adam bolsa, bir göwnüni görüp bolýan adam bolsa, hemsaýaňdyr, obaçyňdyr, hulasa, bir heýwandan üçin bir-birimiň agzalalaşyp-da baram şu suratda gezmeklik asyl dogry däl-la. Oň özüne aýtmaly, gardaş sen şeýle-şeýle şu malyň bar, pişigiň bar, itiň bar, sen şule gelip barahym bize ezýet berýär, şu oglanlary dişleýär, ýarýar. Sen gaýrat et-de sen şuny daňda goý. Ýa daňyp goýup bilmeýäň sen hulasa sen şuny tertibini gör, biziň başymyza bela töňkamasyn. Eger hemsaýaň aýdanyňa gulak asyp-da muny Şu suratynda aýrasa, tertibini görasa beter gowy. Ýok, o bolmasa onda çäre ýok, şoň kätile Hudaý saklasyn bela nisbet bir bile bir dile düşünmez belala bolýada, şolar zerur gerekde bar ki döwlet taýdan ýaňky ýolasa şährdar bolar, bagşdar bolar, şura bolar, dehyar bolar, şolaň üstünden ygdam edipde şoň kanuny suratynda şo zatlary yzarlapda şolaň enjamyny iýmeklik gerek inşallah. Başga soraň bar musulman dogan? Sag bol, eliň arman agynlar, taňry ýalkasyn. Bolýa, bolýa. Özüň huruç bilýäňmi? Awa, gurýan. Ha, men de gurup gördüm, belki malla rahatçak bolasyn. Hop. Nälekem agaý Mehdi Rabanim. Hop, men ýeke-ýeke getirin keş suratyny inşallah aňsadrak bolsun hereket. Hop, tada bir musulman ihanet edipdir. Oň işi ýagşy. Salam aleýkum. Waleýkim esselam we rahmetullah. Hany oglan gowmy? Allah şükür. Sag-matyňmy? Gowy, Hudaýa şükür, Allaha şükür. Jan musulman dogan. Näme meň bir soragym bar, o da şi, meselem, şumat men seň hemsaýaň, eşidýäňmi? Hawa. Oho men seň hemsaýaň men zyna etýän ýa näme kesabetkary arak içýän bolsa etýän. Oho men aýryldym men aýrylamda oho bir musulman adam ölende gelip soňa meselen bir tanymaýan adam bolsada gelýär şoňka meselen namaz çykyp duran görsele namazynda durýala. Oho meň hemsaýam meselen ahun men ölenim men etýän kesabetkarym nämäm bolsa bilýär şony. Hop. Şol oham men aýrylamda ymam durýar. Şol oham soraýar, palany näjire kişi diýýär. Ol tarap ike durýar, meselem, bilmänjek, näme diýýär, ýagşy kişi diýýär. Şol ymamyň durmasy dogry dälmi ýa gelip şol adam ike tanymaýar, ýagşy kişi diýýän dogry dälmi? Şony bilesim gelýär. Wede musulman dogan wede awwala sen elhamdülillah bir zat wede sen mesaly dini höwes oglan mesal uraňda özüň mesal urma bolýa başarsaň Başga bir adamdy, iki adam bardy, bir ýeriň hemsaýasy beýle bir şu özümizi teleke zady mesal durmasak şo beter gawy bolar. Bolýamy? Ol ikilenjiden de bolsa, eger haýsy bir musulmanyň hemsaýasy şo tursa arak, şerap ýa bir zat içipdir, binamaz gezip ýa bir zat etýär, hulasa teleke gezip ýa teleke suratynda ölýär. Ozam şi obada şol adamyň hemsaýasy bolsun, her kim bolsun, şon ýalak teleke suratda ölýän adamlara obaň ulakan ahuny jynaza çykmaly dä. Obaň tagsyry tanylýanlar jynaza çykmaly dä. Belki bir ganymadrak bir tanylýan bir pişnamaz kän iliň arasyndaky metreh dä adama şoňa namaz jynaza çykdyrmaly, ta ki nämeden çürim millet bilsin Hä, teleke bolup gezseň, soňra saňa dogry adamlar-da, ulakan ulamalar-da jynaza namazy okyjakýa diýip, şo-da belkem bir sebäp bolasyn, bilanespet päli pes adam ugry ters adamlaň alyp barýan ýolundan pälinden ýazamaklygyna. Bu äsl bolmaly zatçy. Sen eger, sen diýdi bagyşlap bor, şol adamyň hemsaýasy eger tagsyr bolsa, Şo tagsyr obaň tagsyry bolsa, şu hemsaýadky şoparym ölüpdir, şoňa şo tagsyr jynaza çykmaly däl. Belki obada bir ýarty-ýurtrak diýen ýalak bir degdi-başy molla bir zat, şon ýalaklara baryp jynaza çykdyrmaly. Bu bir gürrüň. Ikilenji gürrüň desem ol aýtýan gürrüň ki, şu günki gün Jan? Ol adam ýeke gelip durýar, meselem men tanymaýar, aý, Hawa, ony aýdyp bereýin, aýdyp bereýin indi. Ony aýdyp bereýin görä. Ikilenjiden görä türkmen il arasynda şu wagt şi bir tertip gurlupdyr ki, biri ölenden soň palanyň ogly palany, palanyň gyzy palany näjre adam, ýagşy adam şuny soramak bilen Henefi mezhebe görä de. Din şerigatymyzda mezhebimizde biri ölende palany adam näjre diýip soramaklyk kitapda ýok, bärden bir döredilen zadyň biri. Soramak dogry. Onuň ýerine meselem aýdylsa gowumy palanyň hakkyny halal etýäňmi diýip şuny sorasaň gowumy? Bu gawy zat hawa bir algy bolýa bergi bolýa awala halal etmän soramaly däl. Awala diýmeli aga şu palany ogly bolar Körekeni bolar, aga, şu öe çykmaly, inänekem meň dädem, inänekem meň doganym, inänekem meň ämum, aga, her kimiň algysy bolsa, men şoňa taýyn diýmeli. Her kim algysy bolsa gelsin delil-medrek bilen sabyt etsin, men bergisini berjek diýmeli. Ýok, haýsy bir adamda bar ahym hulasa şul adamdan bir ökünji bardyr, narahatysy bardyr, ýürek agyrany bolsa, bir awnuk-döwün algysy bolsa, aýt, gerek-de dä bolsa ýa şonýa gürrüňleri haýyş etýäs siz şondan öz hakyňyzy Maaf ediň Hudaý üçin diýmekdik buda hiç bir iratly zat däl bu ýöne. Şony soraýyn ahun özi sag bol eliň agrymasyn. Bolýa garagözüm bolýar Alla ýaranyň bolsun. Hop. Bismillah. Hop men şol ýazga baraýyn şol ýazga-da nähak etme boldy. Kitada musulman doganymyzyň dua yň hakyny sorapdyr. Rukýe diýilýär. Rukýe-i şer'i. Ony dikkat ediň, käte adamlara şu wagt şuny bir bir zat sordum, açyklap bereýin ony. Käte adamlar meň hemzadym bar diýýär-de. Hemzat diýip näme diýilýär ony? Hemzat diýip Pygamber Hudaýam özi aýdypdyr. Haýsy bir adam dünýä gelende, şoň gapdalyndan bir şeýtan-da dünýä gelýär diýýär. Ýagny biziň her haýsymyz şeýtanymyz bar. Her gaýsynyň gapdalynda bir teleke kafir jyn bar. Onda ýa Resulallah, seňki-de barmy diýlende, meňki-de bar, ýöne meňki musulman boldy diýipdir. Emma şondan başga adamyňky musulman boldy diýen gürrüň ýok. Biziň her gaýsynyň gapdalynda hemzat bar. Hemzat diýen näme? Şol kafir jynlardan biziň ýanymyzda biri bar. Osaň şu sen namaz okysaň, arada tutsaň, zikr bilen, dua bilen bolsaň, ol horlanýar, ejiz bolýar, saňa zerer berip bilmeýär, soň weswese etýär. Ýok, namaz okymasaň, dogry diýanata durmasaň, şola adamzadyň başyna şir bolýar. 36 njy aýat, Sure Zuhrufda Hudaý Taala, Ve men ýa'şe an zikrir-Rahman, Her kim ki Hudaýa görä bolmaklygyny özüni körlüge ursa, şerigata görä bolmasa Allah Taala, Nukayyid lehu şeýtan, şeýtan musallet eder diýýär. O zaman şu ýandaky hemzadymyzy Hudaý Taala bize musallet edip, görseň içiňe girip, daşyňa çykyp sen ýok ýok weswese etmeler bar bilýäň. O zaman ol adamlar ki şol zatdan gorkýarlar, duadan gorkýarlar ýa töwerekden jaduwdan gorkýarlar, ýene bir zatdan gorkýarlar. Olar näme namazyna, dehletine, dogasyna, zadyna gaýym bolsa hiç elinden bir geljek iş ýok. Şoň Allah tebarek we taala Kuranda inne keýdeş şeýtani kâne zaifa şu şeýtanyň hilesi Hudaý taala zeýif diýipdir. Hiç zat däl. Jadu saňa ýawymaýar. Doga tumar saňa ýoýmaýar. Haçan sen gawy bolsaň, sen iman taýdan gawy bolsaň, namazly bolsaň, zähretli bolsaň, hijaply bolsaň, halal-haram saýgarýan bolsaň, bulaň hiç haýsy musulman dogan saňa ýoýjak zady ýok. Emma Hudaý bilen pygambere görä bolmasak, şo zatlar bize başymyza ýagy bolýar. Ozal ehýanan haýsy bir zadyň başyna ýagy bolan bolsa, öňçäk ol toba etmeklik gerek. Hudaýa dolanmaklyk gerek, Hudaýa ýalbarmaklyk gerek. Ozam bir sürü okymaly dogalar bar, Gulak asmaly zatlar-da bar. Meň öz ýanymda kime gerek bolsa, iki däne okymaly doga bar, şol jynlardan, dogadan, tumurdan nejat tapmadan üçinim we bäş däne eşitmeli zat bar, kime gerek bolsa watsapdan bolmaýar, şonuň hajm kärräk götermeýär, telegramdan gelseň inşallah men size şony iberip başarýaryn, Allah Taala nesip etse şoň berekedine inşallah nejat taparsyňyz. Ondan bärde-de özüň öde şu wagt namazdan soňra Aýatul Kürsi okysaň, Pygamberimiz diýipdir-de, ölümden başga-da derman. Ýagny sen jaduwdan ýene bir zatdan gorkup bermeli däl. Hudaý islemese hiç kim maňa saňa zerer berip başarmaz. Ýogsam şu zadan namazdan soň aýatul kürsi bar. Gije ýatjak bolaňda Kulaw bir bir falak, Nas, Kulhuallany okyp eliňi çüfläp şu eliň ýeter ýerine şeýle tüýkeýärsiň. Ertir namazyndan soramda şeýle. Ertir namazyndan soň Bismillahillezî lâ yedurru ma'a ismihi şeý'un fil ardy ve lâ fis semâ ve huves semî'ul alîm üç salawat okysaň, agşam soň üç salawat okysaň, şu zatlaryň bereketine biz inşallah näme boljak bilýäňmi? Gaty inşallah musulman doganlarym çyndan biz ýani goryljak inşallah taala. Hop, tadan indi men bir men musulmandan getirjek bolýan. Tadan soraglary gözläýli. Jazakumullah. Wa aleýkumessalam we rahmetullahi we berekatuh. Hop. Hop, salam aleýkum. Aleýkum assalam, ussat ýagşy gurgunmy? Ýagşy sen Gurgunlykdyr, gurgun näme haly halyna? Allah kuwat bersin. Allah kabul etsin talaşlaryňyzy. Hawa, hawa, men käbir işim ýok. Hawa, pa täzeden bäri işler bolsaň men bir näçe gün bäri Abu Alyas Mehmetjan Ahun mi näme ady şoň saýtyna girýän. Hawa. Saýtmy, profil diýýärmi, näme diýýärmi? Şoňa girýän, şonda bir bir siri zatlar aýtýar şol. Şol barahym saňa öwlene saňa bir nefem diýýär, dogrusy. Gynanç-da bolsa. Nadur ybaratdan istifade etýär. Hawa, ol Hajy Ahun Gurbanpuryň kitabyny diýýär, O düşünenok diýe, men düşünýän diýe. O men, men de diýdim şoňa düşün, düşünmeden çürim, sen düşündir bize, men de biz de düşüneýin diýip baraýyn diýdim oňa. O kän şul alfazlardan istifade etýär diýende, ustadyňa zeň urdum-ow, näme-ow, şu fezaýy mejazyny bar ahyryn mahşuş etýär diýende, muşabeş etýär. Şoň hakynda sen özüň maňa bir gürrüň berersiň bir gulak asýan adamlardan, şolaň profaýlyny gözleýän adamlara. Men haýyşym şi wede Allah taala nesip etdi öwräkde biz Ismail ahun kuçiki musulman dogan oturşak. Hop şo oturşak diýip özde boýun aldy. Ondan adet gürrüňde olaň bir erzişi ýok. Hop wede şu wagt şol oturşak da biz. Kep-de ýok, gürrüň-de ýok. Ne fezaýy mejazy gerek, ne mun başga kişi häk etmeklik gerek. Sadaja men Ismail ahun kuçikiye ýolda gelýärkäm sadaşdym, gardaş men öwde bir seferim bar. Seferimden giderin, geler. Sen men hususy habarlaşam. Biz oturyşyk duşa bilen. Mundan hiç kimiň habary-da bolmaýar. Biz hiç kimi çagyrmaýarys hem. Öz aramyzdaky belli sanly bar ahym, şaýtda ýeke-ýeke bolmak bolsun ýene-de. Sagyp ötýär filmlerde. Nähili öz maslahatlaşan öz bilen. Şo durun oturyşmaklyk gerek diýen-de. Biziň nahaýt elimizden gelýän şo. Ozam bi Muhammetjan ahun bi herki musulman doganymyza gynansak-da bu bir şaraýatlar goýýar, bir gürrüňleri gapdaldan getirýär. Hiç oturyşmaklyga şyň bir dehalaty ýok. Hamana Belüçistandan ustadyň getir, bilmeýän piriň getir, bilmeýän Eje ahun tagsyry getir, bilmeýän ogluň getir. Aga, sen awala biziň oturyşdyň-da, awala oturyşak ondan üç ýyla-da çekdi. Nagt uzak çekdi, ahyr Mufti Merdan muny razy etdi. Türkmen Eýrandan kim getirjek bolsaň getir diýdik. Hiç kim getirip bilmedi, özi geldi. Şu gün köne jenap Muhammet jan ahun belki musulman doganym öde, gel fezaýy mejazy magşuş edip bermäli, moşebeş etmäli, Şu bolup bihut gürrüň salmaly, oturşak dämi, meň ussadym bilen näme işiň bar? Sen men bilen oturşak-da, Mufti Merdany bilen oturşak. Sadaja deň urmaly, habarlaşmaly, gitjek-geljek ýeriň bardyr, seferiň bardyr, myhmanyň bardyr, hop teýýarlyk-da görmeli bolar. Bir wagt belläp-de, elle näme oturşamaly. Otam şo taýdan bütin musulman doganlarym sizden meň haýyşym şi, eşidýäňmi? Ki olar iki fezaýy mejazy gelip şulh etýärler, zat etýärler, şulardan mana hem sizden haýyşym siz-de şol nesihat beriň, Aýdyň diýiň ki şol gel şuluk etmesinler hä haýsy bir ussat bir fezaý mejazyda bir zat diýýämi hawa jogabyny bermelimi edep ehtiram bilen meňki bolsun oňkyny men bereýin munda bir irat ýok ýöne oturyşmadan çyn bu bir gyzçygyň asyl gelşigi ýok dogrusynda. Hawa Ýakupjan başga aýdajak zadyň barmy? Ýok ýok salamat bol ikiden ýaňa abat bolsun Allah kabul etsin. Bolýa bolýa Allah ýararyň bolsun bolýa. Bolýa Essalamu aleýkum. Hop. Bu tada musulman doganymyzyň biri bir zat sorapdyr. Men bir musulman doganymyzy getireýin. Birini guraýyn ki, elle nämeje bar ahim suratynda teýýar bolup dursun-da. We-de musulman dogan biri bir zat sorapdyr. Şi är heleýleň Hudaý saklasyn, Allah gorasyn uruşmasy bar. Urşup-da datga gitmesi bar. Datga baryp-da datgaň üstünden talak almasy bar. Aýa şoň talagy dogrymy ýa dogry dälmi? Dykgat ediň musulman doganlar. Bir siri adamlar bolýa, är-heleý bolup oňşanaklar. Hop zenana adamsy talak ber diýende berenak. O tarapdan bu tarapdan gürrüň sala berenak. Ahyr nirek bar datýa bolýa. Datýa barandan soňra eger şo zenana bidune duze kelek, reşwetsiz zatsyz arzy-hal etýä datýa, datýa otam şolary üç tarapda çagyrýa. Çagyranda şu nama ehzariýa datýa tarapdan. Şol adama barany belli bolmaly. Ol hele gidip talak beripdir hamana, oň bul adamyň sen habary-da ýok, ýadynda küýünde-de ýok. Hiç nama-da baran zady ýok. O tarapdan ýek terebi gidip-de bar ahim talak alsa bu dogry däl. Belki zenany bir talak gaza etýä, oňşamzak diýä, datga ezary berýä, erki adama hop telefony barýandyr, ýa-ki SMS-i barýandyr, bergesi barýan, şo bararlygy belli bolmaly, zat etmeli. Otam. Datgä soran bar, bir tarap çagyrýar, iki tarap çagyrýar, üç tarap çagyrýar. Nama baran belli boldumy indi? Tarap gelsin ýa gelmesin. Gelip mähkum bolsun erki adam, gelmän mähkum bolsun erki adam, eger şu suratynda gelipde bara hem datgä eger bara hem talak bara hem berenden soňra musulman dogan şu suratynda o talak näme bolýar? Kanuny bolýar, hiç bir onda bir irat ýok musulman doganlar. Bäzende bolýar we-de birsi erki adamlar bolýar, zenanyny goýup çykyp gidipdir külden. Näçe ýyl bäri gelmeýände, dirimi, ölümi, näporum näjeligi belli däl. Şol ýalykda näme etmeli bolýar? Bir zenanaň adam tamana gidipdir mefkudal eser bolupdyr. Arakda esir bolupdyr o jürede, nirdeligi belli däl, nämeligi belli däl. Ol bir güni köçe zenana şony bildimi, gitýär datga barahym şeýle-şeýle meň ýagdaýym diýip aýtýar. Dört ýyl şo zenana mezhep boýunça sabyr etmeli, dört ýyldan soňram şo suratyna barahym şol durmuşa çykjak bolsa başarýar. Otam eger ehýanan geljekde şol adam öwrüp gelmese hop ýaşap ýa ogluň çok şyňky hemme zatdan şyňky. Eger ol adam gelasa ýamaşladan bir zenanany ol ikilenji erkek adamdan juda etmeli bolýar. O şo suratynda barahym ol zenanyň şol awwalkyňky bolýar. Essalamu aleýkum. Essalamu aleýkum we rahmetullah. We aleýkum esselam we rahmetullahi we berekatuh. Sagmatyň. Gurban elhamdülillah sag bolmy? Elhamdülillah. Gowmy özüň? Gurban Hudaýa şükür. Jan saglykmy? Bir sag insanyň bedenine jildine jyn girýär diýilýär, bilýäňmi? Şu adam ýaňky mundan öňçäki doganymyz şu gürrüň sormak şuňa bilen bu bize. Şu adam şäbeki nurda bir ol selefi doganlarymyz girdi batdy gürrüň berip durdy. O diýe insanyň wujudyna jin girýär diýen zat ýok diýe. Kur'andan sabyt diýe insanyň wujudyna jin girip bilmeýär diýe. Giremany ölen bar meselem diýe giripdir diýip falan etdir diýip ýörler diýe buna şeýat diýe senden pul aljak bolup ähazi etjek bolup diýe raýat diýe diýe. Meselem diýe o rukiýa okyýok falan etjek diýip diýe sizden pul aljak bolup ähazi etýärler diýe. Oňa şony meselem aýat Kuran aýtdy, falan aýany okydy, bilmeýän näme diýdi ki, hawa, ynsanyň wujudyna jyn giripdir diýen ýeri ýok. Ýa meselem pygamberden hadys aýtdy, meselem eýle-beýle bir näçe tane hadys aýtdy ki, hawa, jyn giripdir o, meselem şony Rukiýe şer'i bilen okyp çykarypdyr o falan diýen ýeri ýok diýdi. Ýöne fakat diýe, o jyn bir täsirat goýup başarýar diýdi. Ýani jildine girip başarmaýar. Aýa wagyýeti bar şoň. We-de biz öz mezhep boýnumyzça şu jynyň wujuda girmekligi zatlygy awala hadysdan-da sabyt. Hadysda Pygamber Hudaý salam diýýär, şeýtan adamzadyň imanyna gan näform ýörýär? Eýni şu ganyň ýörüşi ýaly şoform adamzadyň imanyna ýörýär diýipdir. Gan imanyň daşynda däl, gan içinde, adamzadyň içinde şu ganyň ýörüşi ýaly ýörýär diýip, syrahaten hadysda gelýär. Goşa durdy men ýadymda okyýanlamdan Keşotada bir zenanaň wujudyna jyn giripde Pygamber Hudaýam ýanyna getiripde şo soram şu Pygamber bereketinden şoň wujudyndan gygyryp çykyp gitýä. Şo demi okýan ýadymda wallahy alam sewap. Men öz gözüm bilen gören zadym bar. Öz gözüm bilen gördüm şu barahym tarapyň wujudyna jyn girýä. Tarap kepleýä. Tarap öz nagadar bolýa hoşýarysyny alýa. Nagat bolýa hoşýarysyny alanak. Tarap diýe men bilip durun diýe, başga biri kepleýä diýe. Men oňa dos olanma, ýaňy ýakynlykda men dos olan birinden şuňa mesele piş bolanda Molana görgüje men ussada deň gurdum, şeýle-şeýle falany barjak. Onda geljek bolsa diýdi, belli däl, şaýat jyn içine giren bolsun, şaýat girmedik bolsun. Üç nefer daha iber şony saklasynlar diýdi. Ozam şoň içine jyn giripdir, şony sakladylar, urup-da çykardylar, şol oglan rahat boldy. Men öz gözüm bilen-de gördüm. Men öz gözüm bilen gördüm mana hem şo tarap, tarap bir oglanjyň wujudyna jyn giripdir. Ýok, ýok zatlar etýär, ýok, ýok harekatlar etýär. Onsoň şoň başam barmagyny daňdylar, aýagyndan-da, elinden-de. Ozam ýaňkyny okaýan gurmana durdy. Şu ýaňky bir kepleýär, bir kepleýär, asyl oglanjygyň kepi-de, gözüň bilen görüp duran zadyň-da. Ozam ony gyssady, zat etdi. Çykjakmy, çykjak. Kim sen? Onda men musulman men diýýär. Musulman bolsaň munuň üçin munuň üçin näme girýäň diýdi. Aý şuň ady owadan diýýär. Şondan üçin geldim diýýär. Onam oňa ant berip, zat edip, çykjakmy, çykjak. Nireden çykjak? Şu başam barmakdan girýän şekilli. Menem muň başdan kän başym çykanak. Onam şu başam barmagyny çözdi, çyk diýdi. Şol oglan o çykany bize göze görnenek, güpbüläp ýaňky oglan ýykyldy. O soram şo gawy boldy. Ama çok elbetde olaň hop aýtýan zatlary ki nagada şeýýatla ba, pul aljak bolýar, bir zat etjek, ol aýra gürrüň, o dogry gürrüň şeýtýänler ba. Ýöne şeýle bir zatda Hakkani ulamalaryň üstünden okyp, şoparyny çüfläp, şoparyny urup, häketde baraýyn, çykarýarlar. Men gözüm bilen Molana Şemsulahyň-da ýanyna baramyzda, şo tada şi Taýbatda men gördüm-da, şo tada birini getirdiler, gardaş, bäş bolup zordan saklap durlar. Bir güw däli. Dişini şakyrdadyp dur. Soram şony okydy, zat etdi. Şoň şondan söz alýarlar. Öwrek gelen ýakaryn diýen şoňa. Öldürerin diýen. Çykjakmy çykjak. Çykýa, lagşap gitýär tarap. Özüne soňram gelýär. Näme bolanyny bilenok özi. Wurlandan habary ýok, ýenjilenden habary ýok. Otam ony inkar etmeklik iki gözüň bilen gören zadyňy inkar dogry däl. Şo doganymyz inkar etdi şony. Ynsanyň wujudyna girmeýär diýip, girip başarmaýar diýip. Ondan gaýry men şu wagt Olam ma, olam, olam inkar edip beren zady kän, ola ke tarawa 20 rekat, şonda inkar edip gelip berdi. 3 talak, 3 talak, 4 mezhepde şonda inkar edip gelip berdi. Ola inkar edip beren zatlary kän ki, bir bir ki. Ondan gaýry şu wagt indi men özüme bir ittifak düşdi, men nazdik familiýam diýdi, merizläp ýötdi. Merizläp ýötdi, olam muny düktorlara, zatlara gitdik, telim azmaýyş berdik, etdik, hiç zat bilip bilmediler. Olam bilip bilmän gelip ýötýärler. Muňa bize bir diýdi ki, ehtimalen şu jürek bir zat bolan nädir, hem sen sehri, jadu ýa jyn wujudyna giren nädir diýdi. Olam şundan biz falan ýerde, hawa, meselem, Simin şäherde bir bende Huda bar. Şu rokýa okyp da, men çykarýamyşdyk jyn diýdiler. Men muny şahsen muň wesilesi bilen muny äkitdim Simin şähere şoň şol adamyň ýanyna. Bir de falança million pul alyp okydy bir jelese okydy ýene-de diýdi eger gelmeli bolsaň-a özüm habar ederin diýdi. Ýok ýene birnäçe etmeli işler rokýa okymaly zatlary diňlemeli zatlary tejwiz etdi. Şolary ediberseň diýdi şaýat dogrulansyň diýdi. Olam şuny şu şu emel şu meselem bir sürü rukiýany okypdy bedenden çykardym indi kowup çykardym ony kafir jyn bedenine giripdir. Onda men äki Medinä iberdim, Mekgä iberdim falan diýdim. Ondan soňra soňra başga bir e, dagygrak azmaýyş terany aldyrdyk. Muň merizçilik asyl seretany hurmuşdyk. Olam bi bizden pul aldy ki hiç, bizde okuýan kişi boldy ki hiç. Oňa peýdasy da ýetmedi. Başga bir bimari bolup çykdy. Indi men aýtjak bolýan men aýtjak bolýan da şu şu mowga ýetdi. Haýsy bir ulama, haýsy bir adam meselem zada etibar edip bolýar? Şu türkmen säramynda kim bar ki şu Rukiýe şer'i ki Rukiýe şer'i ki Ha bire Molana Gurgiç bar. Eger wagt alyp bolsa ýaşuly adam wagt almak beter kyn dogrusy. Ikilenjiden biziň öz morşedimiziň özi bar, ogly bar. Ola-da puldan çürim diýip gyýmat belli etmeýärler. Bu tada Hanbibiniň ýanynda ady näme şoň? Meşew diýe. Mowlewi Abdurrahman bar. O-da gyýmat zat belli etmeýär. Osam şulara baryň-da. Olar ki gyýmat belli etýän bolsa, oňa barmaň, başgalaryna baryň. Başda bir ýene bir sorag Men adyny tutup başarýarmy? Sen özüňe bir ýakyn ulamalaň birisi. Ýok, at tutup durma. Gülden at tutup durma. Olar ikewede gyýmat gyýmat belli etýän bolsa, şoň bu zatlar bar. Dogry, ejaze berenle ba, bir syryle baran bir şeraýat bilen zat bilen. Ýöne derkol aýtjak bolýanym meň nesihatym şi, şo ulamalar iki näme berseň bera diýip otyrlar. Şolardan barahym siz şolaň ýanyna barsaňyz beter gowy bolar. Şon bärdäkiň harjy borjy kän bolýa, soňram peýda bereri bar, bermeri bar. Hop, olar-da bir sürü işleri etýärler. Ýakýan zatlary barmy, hulasa okuýan zatlary barmy? Hulasa şopar tebabat diýip alýarlar bilýäňmi? Olam-da bir hulasa Jan, sen aýt. Şu wagtdan bir bende huda şo ýaňky aýtýan adamyna barypdyr. Barmazyndan öňçe käbä hatda meselem melekçiligini bir bakmaka, näme illetiniň, näme melekçiliginiň bardygyny bilmäkä, häzir ugramaka, obadaka muňa diýipdir, men hes kartama 4 million guý, ertir-de getir ogluňy ogluna äkitjek bolsa-da, ertir ogluna äkidipdir. Olam muny okuýan kişi bolupdyr. O bir Dessejemi ýesekli neberi sally diýe, okuýan ýana gitdi, çykaryp goýberdi. Eger, eger eser-de etmedi, hiç peýdasy-da bolmady diýe, 4 millionym-da gitdi diýe. Saňa ýakyn ulama. Allah ýaranyň bolsun, meň maslahatym şo, kime ýaňky aýdan adamdan şmart telefony gerek bolsa, zady gerek bolsa, men berip başarýan, we tabşyrmalam bolsa inşallah elimden gelýän bolsa tabşyryp-da bereýin ki, baraňyzda biz Hafyz Amanlahyň tarapyndan geldik diýip aýtsaň, sizi gawrak-da täbil alarlar inşallah. Allah jazaýy haýyr bersin. Bolýa sagçan gözüňe döneýin. Assalamu aleýkum. Waleýkim salam. Ödüm huruçur aga. İnşallah. Bolýa bolýa. Hop, tada başa musulman doganlarymyz. Hop. Hop, xeyr inşallah. Allah ta tawran kabul etsin. Muny ýazdyk. Hop, başga sorag. Näme eken? Hop, bu da bir samsy keple. Hop, bulam da işi ýagşy. Hop, şu bir zat sorapdyrlar, bilýäňmi? Şu bir zat sorapdyrlar. Şoňa men jogap bereýin. We de musulman doganlarym dykgat ediň. Il arasynda bir zat ýoň bolan şekilde men göremak. Tarap gahar gelende men palan zat bolsa aýalym talak diýmesi bar. Musulman dogan. Şu eslen dogry däl. Şimdi bilem aýdýan. Palan zat bolan bolsa men aýalym talak diýmekde bu aýalda sen näme günä bar? Näme diýip oparym etýärsiň? Bäzen bolýar sen bir daraň diliň oklaýanda bir gaty bir ýagdaý oklaýanda biziň özümiz ýalak bilýäňmi? Ki sen şu zada ant içeňe ynanjak ýaly, ýene bir zadyňa ynanjak ýaly. Şon ýalak bir daraň diliň ýagdaýdy musulman dogan aýtma. Şon ýalak daraň dilini aýtma. Şo musulmanda iňki göňdeki näme şo antda. Antdan göňde zat ýok. Sen gelip tada nauzbilla aýalyň bir ortak barasy bilen talagyň zady oklamaklyk aslen dogry däl. Musulmanlaryň sesini eşidýäňmi? Salamün aleýkum. Waleýkim esselam. Sag-aman otyrsyňmy? Hudaýa şükür Hajy ahun gowumy? Arym Allah kuwwat bersin. Bar bir diýsem, gowumy öz halyň? Hudaýa şükür özüň gowy bolsaň elhamdülillah. Jan agam işiň bolsa. Hajy ahun men bir iki däne suala diýmän bir ittifaga düşüp boldum şony aýtjak bolýan. Ýa jyn uratdy ýa dogam uratdy aýtdaňyzda. Hawa. Men özüme ittifak düşdi de. Bir bir dost maňa diýdi şu e, ýokary baka gideýin diýdi. Maňa ýoldaş diýdi, maňa aýtmady evvele. Hawa. Onam şo menen gitdik şu Gülli dag tarafa. Dogry. Bir zenana özde. Şonda şu zenan şol oglany oňa diýdi sen näme bal derdiň näme zadyň näme diýen onda şol derdi zadyny aýtdyka onda diýdi şol özi seň diýdi ýanyňda adamyň ma diýdi şoňa. Hmm. Sen öz, özüne diýdi seň ýanyňda adamyň ma beýle şeýle diýdi şuny bildi. Ikilenji de men, men oňa asyl bir zatda wagyt etigadym ýok da wele. Dogry. Eýin ýok diýen bilemok daýgan ýa şu suala çyk bolýanda. Hawa. Şonda maňa diýdi, sen maly näme bolup geldiň diýdi maňa. Men diýdim, baldy diýdim, men zat diýip gelemem, ýöne dogry oglan gelenseň diýdim. Men de geldim diýdim. Ýöne bir haýyr doga aýda diýdim maňa. Hawa. Onda şol durakan sen diýdim, külliýäň birin aýby bar diýdi. Hmm. Indi men şuna hiç täjjüp etdim. Men diýdim, şadym gülli dagda, tabalady meni gören ak. Ýa. Näçe bu men külliýämiň ýatanyny bildi diýdim. Weze şolaň jyny bar. Jyn adamyň zehnindäkini okaýar diýýär. Sadaja gürrüň. Ha, zehni Şolaň okaýar. jynlary bar. Ha, şol jynlar seň zehnindäkini okaýar, şeýdip bilýärler diýýär. Ol kyn zat däl. Ha, Hop, başla. Beýle gidip gelip bir zat ýok onda. Mawraý tebi. Ýok, ýok. Zehnindäkini okaýarlar. Ha, ýok, aýtjak bolýan men men aýtjak bolýan men bir soňa bir dert dowa diýip dowaramak diýjek boldum da. Ýok, dogry. Şo hawa. Ikilenjide de e, ýol masalýan medresesinde bolýarkak bir bende huda hemkar oglan özi. Dogry. Dede barandan soňram birden gygyryp bir jan çekýär, meni usaklaň, meni dolaň diýip. Dogry. Biz soňram bende hudany bilmedim, merisçilik tapyldy, zat edildi. Ony biz elbetde eşitdik dogrusy wagyýeti bardyr ýokdur. Şu bende huda doga berilipdir diýdi. Dogry. Indi şu doga berýän adam, şuň zindigisini mutalaşy etýän adam bir Wagam men näçe bir bäk etmeli o dünýede näçe räk etmeli diýjek bolýan-da. Şol adam ikewede haýsy bir adam iki doga berýär diýe türkmençe jadu etýär diýip aýtdygy. Haýsy bir adam haýsy bir adama doga berip ýani jadu edip şoňa täsir goýup bäh nähili jadu etse şol adamyň kafirligine hiç bir şek ýok ol adama dünýe-de ýok ahyret-de ýok jennet-de ýok ol adamlara. Ýüzde-ýüz ol adamlar kafir bolýar. Belki bir şeýle bolajak ahun bu adam bir adam narahat bolýan bir şunça doga berip bir näce serneweşleri ýok edýärler. Zindigileri O zaman bu tarapdan bu tarapdan manahim eger jadu şu kadar güýçli bolsa akyldan huşdan çykarsa inşallah bu da mükellef de de hesapsyz inşallah umyt bar cennete girsin da. İnşallah umyt. İnşallah. Bir ýene ýene bir mesele akin bir bir jyn mowratdy elbetde. Bir ittifak dädeme düşen zat. Oň tarif etdi de ulakan ýaş adam. Ittifak özü şu ýol mysalýan talaplarda eden adam bir e, men diye guýurçynyň ýanyna gelip ýakäm diye bir owlajyk diye zor gelip men ýanyma geldi diye. Dogrudyr. Diýe bilmän galym şu owlajygy wuramda diýe ýanyp gitdi diýe. Dogrudyr hawa. Dogram şi. Hawa ýok. Ol bolýan da. Näme bolýa? Öýe baramdan soňra onam ejeme diýipdir, sen daşaýy çykma, men bir iştiba etdim diýipdir. Şu diýişi ýaly ejem de hop peşewakada sen daşaýy çykanda şol zerbe urdy şoňa, şony değerletdi ejemi. Hawa dogry. Näjede diýjek bolma. Hawa, şundan şundan şeýle da, ýaňky Sure Jen ma Kuranda bilýäň 29-njy parada kul uhiye ileýye ennehu istema'a neferun minel jinni fekalu inna semi'na semi'na Kur'anen ajaba Pygamber ýanyna gelipdirler şolar iman getiripdirler. Jynyň manasynyň özi puşide örtügül diýip aýtdygy göze görünmeýär. Belli belli wagtlar bolmasa barahym Innehu ýarakum huwe we kabiluhu min haýtu la tarawnahum. Hudaý Taala şu iblisiň özi, iblisiň jamaty sizi görýärler, bir rowzenden kesip görmeýäňiz diýýär-de. Umumy ýoly biziň gözümiz görünmeýär. Ýöne inşallah awal-ahyr Allah ondan gorkup bermeli. Biz eger namazly, dehretli bolsak, Hudaýa sygynsaň, äýni mikrop-da, mikrop. Hiç adama zerer berip biljek zady ýok inşallah. Hawa, Hudaýa bolsa, Hudaýdan güýçli zat hiç tapyp bolmaz inşallah. Boldy inşallah. Başga agam aýtjak zadyňyz. Salamat bol ajagym, wagtyňy aldym, eliňe Bolýa, bolýa. Doga döwür benim. Bolýa inşallah, saglyk döwürşeýli. Pälwan sen gowmy halyň? Salam aleyküm ussat ýolda gowmy howaň? Alma Allah wagtda. Bar diýdim, samatyň. Hudaýa şükür. Men bir tagryban 3 ýyl, 3 gün piş senden bir sual soraşdym. Bir dostum diýdim, Helen talak beripdir diýdim, iki debe diýipdir diýdim, üçülenjide diýdim, diýme, meme diýmändir diýdim. Sen diýdiň, elinden tutup diýdiň, gidibermeli diýdiň. Dogry dämi? Hawa, şeý diýdim, hawa. Ondan bu dostum gidipdir, sorapdyr, ýaňky bagşy ahunlardan, bagşy ahun diýipdir, indi at tutmaga dogry däl. Bagşy ahun diýipdir, muny diýipdir. Hawa, sen içiňdemem, içiňdemem diýseň, tamam diýipdir, heleň talak bolýa diýipdir. Hawa. Näme diýipdir diýen? Näme diýipdir? Walla, Bagşy ahun diýipdir, seniň içiňdeme, şu içiňdemem şu heleňe talak diýseň, sen gygyr, gygyrma, oň bilen işi ýok. Heleýiň talak bolýa diýipdir. Ýok, bize saňa eger ýazyp bermeli bolsa sen soran maňa deň ur, men Darliftadan saňa mohr gurgulja aýdyp ýazyp bereýin ki bir adam nauzbilla aýalyna ýürekden talak diýä ýa ýuwaşjakdan aýtýa gulagy eşitmeýä gulak eşitmese etibary ýok. Soran men saňa mohr gurgulja fetwa ýazyp berjek ýöne eger gerek bolsa. Ýok, indi men şuny diýen, indi näjire bolýar? Bir birisi dogry de, indi sen diýen dogry gidibermeli diýen. Indi şu näme, bagar kitap, bir kitap dämi? Gardaş, öten agşam biri maňa bir zat deň urtdy. Nagadarlama öz jübüsinden fetwa berýär. Öten agşam biri deň urtdy. Näme diýýär bilýäňmi? Ýaňşydadyr molla geldi diýýär. Men Kuranda gördüm diýip aýtdy. Nämäň görüpdir? Näçe däne goýnuň bar? 50 däne. Bir küçere goýun saklapýan. Onda näçe däne goçuň bar? Birçe däne. Goç haýsyndan önügli? Şuň özünden önügli. Hop, osam näme? Goç muň özünden önen bolsa, muň enesi bolýar, aýal dogany bolýar, bir zady bolýar. Muňa muny aşyrmak dogry däl diýip aýtýar diýýär. Onda gurbanlyk etmek dogry däl diýip aýtýar diýýär. Oň şu kim, şunýalak-da bir ýalandan bir fetwa berýär-de bäziler, bilýäňmi? Eger saňa gerek bolsa şo musulman zendigisi ortada, men şu maňa telefon şu postuň eteginde goýýandyryn, sen maňa telefon ber, başda deň gur, Darüliftadan men saňa ýazgylja, möhür urgylja delil bilen saňa ýazyp bereýin inşallah. Sen haýsy obadan ussat men şuny seniň ýanyňa alyp gaýtsam näme bu sen haýsy obadan? Men şu wagt Kümüşdepede oturýan. Ha, Kümüşdepede ussat ýolma diýsem, howzaň barmy ussat ýolma? Ýok, ýok howzam ýok. Öýüme gelmek bolýar. Erte hamahenk boldy, men ileriki bir sefer bir sefere gitjek Tehrana garşy. Bir dost ýardam bar, atlama gel diýdi. Gaýtmakam habarymda gaýt. Men şol sefere çykmak ýadymda bar. Ha, tamam, tamam, men zeň. Hene bir sual ussat. Bolýar. Şerap Şerap tutmak sogapmy günämi? Günä dedim. Günä. Walla birisi diýdi, şerap diýdi, kitapda gelipdir diýdi. Bir sure aýtdy men aýtýan, Mehmet başym çykmady hakykaty. Hop, näme gelipdir diýýär. Hawa, şerap kitapda gelipdir. Şerap tutup walla sen mes sen günä diýel. Birnäçe şerapla diýe derman üçin içmeli diýe. Dükder özi biri diýe bilýäň. O jür işetseň, o jür özüňden üçin tutup diýe, hä. Bize. Dykgat et, öde ine Kuran meň öňümde. Togsanlanjy aýat, 91-nji aýat, Sureýe Maidede Allah tebarek we teala innemel hamr, şu arak, şerap aýdypdyr. Rijsun, pelit zat, nejis zat, min ameli şeýtan, şeýtany zat diýýär. Feştenibuhu, gaçyň mundan diýipdir Hudaý Teala Kuranda. O zaman haramlygyna hiç bir şek ýok. Sen tut ony, tutup başga birine ber ýa kömekleş hatda öze ýadyma düşýär. Hadysda gelýär, Allah tebarek we teala on neferi pygamberimiz aýtýar-da, on nefer mel'un diýýär. Lanet edilipdir. Kim biri şu ýaňky aragy bejeren arak şeraby, onlary äkiden, bilmeýän mana salgy beren, bilmeýän guýup beren, bilmeýän ýene bir zat eden on nefer da bar, şu arak şerap bejerýäniň hakynda Pygamberimiz şolar mel'un, lanet edildi diýipdir. Ýagny haýsy bir günä lanet edildi gelse, şoň manasy şol adam şo günäden toba etmese imansyz gitýär diýip aýtdygy. Indi siz ýaňky aýtýan soraýan gürrüňiňize dawa-dermandan çürim bir däne haramdan istifade etjek bolsaň, şoň dört, bäş däne-de şerti bar. Maryful Kuranda Mufti Mehmet Şefi Osmani rahmetullahi awwalky jildinde şony gürrüň edipdir. Bir haramdan hamana okul kirpi bolsun, ýylan bolsun, eşegiň eti bolsun, şopar marahym ýaňky ýaly arak-şerap bolsun, tirýek bolsun, şoňa men haýsy bir zat bolsun ki, şoňa şerigatda günä diýipdirler, şo günä diýlip duran zatdan, haram diýlip duran zatdan sen bolmanda daruw isbat etjek bolsaň, bäş däne şerti bar. Awwal, halaldan derman tapylmaýan bolmaly. Ýa derman tapylsa-da peýdasy ýok. Ikilenjiden, mutahassys dökter şony tejwiz etmeli. Tebip bir ökde adam şony tejwiz etmeli. Üçünjiden, şol awal tejribe-de bolan bolmaly. Sen bolmanda muşa azmaýyşgahy, syçan ýalak seni, seni azmaýyş etmeli-dä şoň üstüne. Awal gözden geçen bolmaly. Dördünjiden, şoň peýda berjekleri ýagyny bolmaly. Peýda berermika, bermermika ýok. Awal tejribe edilipdir, çyndan peýda berýäni-de belli bolsa inşallah. Bäşinjiden, fakat derman hetde isbat etmeli. Şo şeraýetler bilen haýsy bir haram arak bolsun, şerap bolsun, tirýek bolsun, şondan peýdalanmaklyga ejaza bar. Ýogsam dogry däl. Ussat, indi terýek çekmek haram, dogrudan. Jan? Ýok, indi birnäçe juwanlar terýek çekýär-de, bilýäňmi? Şu terýek oturyşykda indi toýda hemme ýerde terýek bar bolupdy. Owal diýe terýegiň amadaly diýildi, bilýäňmi? Indi biz tarapda şu jire, indi siz tarapyny bilmeýän indi. Äwel indi toý etsek, äwel bir terýegiňi amada etmeli bolýar. Indi Hudaýa şükür hemme uşakdan müşek hem terýekeş bu wagt. Salym adama ýok. Hawa, ondan şu oturşykda indi toýda zat indi terýek çekilýär, indi şo terýek çekilmek näme, mikruhmy, harammy ýa näme indi şo näme dogrumy? Haram, terýek haram gardaş we de şerigat boýunça haýsy bir zat seň bäş zadyňa zerer berse, Şoň haramlygyna şek ýok. Haýsy bir zat, arak bolsun, tirýek bolsun we-de malyňa zerer berse, janyňa zerer berse, abraýyňa zerer berse, nutfaňa zerer berse, imanyňa zerer berse, şo zat haram bolýar. Şo tirýegi sen hesap et-de. Malyňa zerermi? Malyňa zerer. Janyňa zerermi? Janyňa zerer. Abraýyňa-da zerer. Kimiň ogly? Falan tirýekeşiň ogly diýerler. O nutfaňa-da zerermi? Zerer. Hatda şu wagt zenany muhtat bolanda, oglanjyk dünýä gelende şoňa tüsse-de bermeli bolýar täze. Atasy muhtat bolsa, enesi muhtat bolsa şeýle bir ýagdaý. Fakat atasy muhtat bolsa-da ýaňky gürrüňde ýene-de şol salym adam däl, günbe-gün boýny zady inçelip gidýär. Imana zerermi? Imana-da zerer. Şoň gahar gelende şo ýadyna düşýär bilýäňmi? Hudaý ýadyna düşenok ol adamlaryň bilanysy. Ozal şo taýdan o zatlardan gewräňi çekmeli, bilmän edipdirismi, toba etmeli. Toba edibilmän ýaň, süňküňe giripdir, ýüňüňe giripdirmi, jemde etme, gardaş. Pygamberimiz diýýär, meň ummatym Allatagala hemmesini afw etse damaly, meger äşgär günä etýärler diýipdir. Äşgär günä etme, mubtala bolup dursuň, meriz bolup dursuň, indi aýryp başarjak ýa, gel öz öýüň çetjagazynda bol, ýa Alla menä terk edip bilemak, namazyňa-da gaýym bol, Başyňdan namaz jemagatyňa-da gaýym bol. Ýalbar, ýa Alla, men terk edip bilemok. Bagyşla meni, ýa Alla diýseň, Allatagala mähribandyr. Emma gelip iliň arasynda günäni äp-äşgär etseň, haýsy bir günä bolsun, Pygamberimiz aýdypdyr, Alla şony maaf etmeýär diýipdir. Şo suratda. Tamam. Ýok, indi bu terýek zat indi soklaňda zat çekeňle bilýäňmi? Indi bize soklamyzsa çekek, aý, a sen gülüdik görüp bizi. Ha. Sowuklamadan şimdi dogry däwede sowuklaman bizi sowuklaýar. Başga halal dermanlar bar, oňa barmana ejazı ýok. Barmalylar. Şey, şeýdip şeýdip gaňyna gyýylýar da gurbanyň bilen. Gaňyna gyýylýar, sonra muny aýrylana, bu güpbüläp oklatýar desen daşary. Dogry däl. Boldy ussat begendik sag bol eliň agyrmasyn. Bagyşla kelläň agyrmasyn. Gözüňe döneýin. Öz haýyş etýän. Özüň huruçyr aga. Bolýa bolýa men bir göreýin bir tadan hatlary gözläýli. Näle ekenim. Hop. Dykgat ediň gözä, musulman doganlarymyzyň biri Hadi inim de geljek de inimizi getireli. Dykgat ediň gözä, musulman doganlarymyzyň suralaryň tertibini sorapdyr-da. Şu wagt hamana Tebbet, Kul huwallah, Falak, Nas. Yzyn yzyn gelýär-de, şeýle dälmi? Şu namazda tertibini raýat etmeklik näme? Dykgat ediň gözä, tertibini raýat etmeklik sünnet. Bir adam farzynda bolsun, şony tertibini raýat etmese näme? Ýalňyşyp etse, onda hiç bir aýyp ýok. Näme ýalňyşyp etse? Ýalňyşman bilgeşem etse-de, öwlin-ahyryn okysa, kerahiýeti bar. Ýöne namazy öwläp okymaly diýen gürrüň ýok. Düşünip bilýäňmi öde? Tertip surala sünnetlerde ejaza bar. Nirden okysaň okaýamaly. Onda ke zeruri de. Farzyňda tertip raýat etmeli, ýa depeden etek gaýtmaly. Eger ehýanan ýalňyşyp artyn döwründen etseň, hiç bir günäsi ýok. Bilgeşem etseň kerahiýeti bar, ýene-de namazy öwrüläp okymaly diýen gürrüň ýok. Elbetde adat bermeli özüňe. Namazyň iň köp okany öýle namazda. On däne sure bar. Şo suratynda Elem tere keýfe, Liläfi Kureýş, Ereýtellezi, Inna a'taýnakel kewser gaýdýaň-a. Şo suratynda tertip bilen bar ahym. Şony okymaklygy özüň adat edinseň, hiç bir muşkile-de geletmeýär. Musulmanlaryň sesini eşidýärsiň. Salam aleýkum. Waleýkim salam. Inim gowmyň? Gowmy? Alhamdulillah gowy. Sag-amansyňmy özüň? Gowy ganymat bar, Hudaýa şükür. Jan inim, işiň boldumy? Ahun aga, bir sorag, e, sora diýdiler oglanlar, şe aýaga goýup nas atýaň. Ha. Oham şony üstüňe süýkeýäň. Eliňe. Ha. Oham üstüň könem haram bolýar diýdi. Şo dogrumy? We de Bäze naslara, bagyşla-ha, eşeň tezegini garýarlar. Bäze naslara eşeň tezegini garýarlar. Ol eşeň tezegi näme? Haram. Muňa gürrüň ýok. Eşeň tezegi halal däl. Ozal eger şon ýalak zatda garylýan bolsa, bu nasyň-da öl bolsa, bilýäňmi? Eliňde galan öl bolup çelmeseň, Könegiňe çelmenýär-dä. Bu dogry däl. Gurja bolýar-da, umuman gury bolanda häkedeň menýär näme etýär şeýle sowrulyp gitýär. Tezek gury bolandan soňram ol haramlykdan çykýar ýani şo suratynda. Otam oň bir irady ýok ýani. Ýöne nasyň özi günäkärçilik-dä bilýäňmi inim. Şony soramalymyşdyk ola. Şu nasyň özi günäkärçilik. Arada öňde bir dil ýuwruň birinden sorapdyrlar bilýäňmi? Şu nas näme dogry däl diýlende, o-da bar dolanakynam gardaş sen Ördege meňzeş bolýaň diýip aýtýan oňa. Ördeň ýalak zol diýipdir, agzyny erine akdyryp gezip ýör, sen ördege meňzeş bolýaň, şo taýdan dogry däl diýipdir diýýär Hudaý. Düşündirip bildimmi? Ýene bir sorag. Jan. Şe oglanlaryň biri geldi, ol gün otyrkak we öýlendi, göçüp gitdi gaýna gaýynatasynyň öýüne. Aham öý saldy şo taýdan. Aham arada geldi bir ýanymyza, menä diýdi, heleýim talak berdi diýdi. Git çyk öýden diýip aýtdy diýdi. Sen talak şundan beýläk diýip aýtdy diýdi. Heleý talak beripdir, hawa. Ýa indi bu dogry däl. Talak heleýiň elinde däl. Gardaş Hudaýa köp şükür edeli. Ýogsam biz ola öýde goýman ahym olaň köpüsi bizi. Talak erkeň elinde. Heleý 1001 talak diýdi. Erkek adam talak bolmaýar. Hawa ýa şony sora diýdi. Men aýtdym ki, heleýiň talak talak bolmaýar diýdim. Sora diýdi. Men diýdi şoň öýünde diýdi, da bilýän göçüp gidip diýdi. Oam talak diýip aýtdy diýdi. Da şonda sora diýdi. Boldy boldy. Onda irat ýok inim rahat bolsun. Hop, başa. Tamam, bolýar. Bolýar. Bolýar, bolýar, bolýar. Bu tada musulman doganlarymyzyň biri ýaňky şol Şu men ýaňy ýazdym-da bilýäň. Musulman doganymyzyň ýa Ysmaýyl ahun Kuçuki şol jelseýi munazyrada-da şo taýda iki däne hedis okydy. We şony delil tutundy ki Pygamber Hudaýyň şafaaty şu dünýede bolýar diýip. Dykgat edin musulman doganlarym göze. Awwalan men şu zat jogabyny berdim ki men. Seniň etdigiň şu dogry wehhabileň işi diýdim. Şonuň üçin wehhabi diýende Kurandan hadysdan istidlal-y şahsy etýärler. öz aklyna görä, öz oýuna görä, öz duýgusyna görä mana beripdir, şondan malahy bir höküm çykarýarlar. Onsoň şu zat ýalňyş. Düşündirip bilýärmi? Şu zat ýalňyş. Hadys okaýarsyň, bir hadysdan awala istinbat edip mana çykarjak bolsaň, 160-dan eýläk şert bar, şolara belet bolmaly. Allama ýaňky Ahmet bin Hanbel rahmetullahi aleýh, dört mezhebiň biri, başlyklarynyň biri. Ahmet bin Hanbel rahmetullahi aleýhiň ýanyna biri geldi diýýär. Ýa ymam diýipdir. Bir adam 100 müň däne I'lamul Muwakkain diýýär, Ibn Kaýym rahmetullahi aleýh özi Hanbeli mezhep şuny getiripdir. Men öz awal kes şu ýazan kitabymda getirdim. Bir adam diýipdir, 100 müň däne hadys bilýär diýipdir. 100 müň däne. O-da fakat hadysde-de, yzyndan senedi-de bar. Şol adam millete fetwa berip bilermi? Başarmar diýipdir. 200 müň däne hadys bilse, başarmar diýipdir. 300 müň däne hadys bilse, başarmar diýipdir. 400 müň däne hadys bilse, şaýat başarsyn diýipdir. O zaman bu tada şu wagt bütin şu älem jahanda 100 müň däne hadys senedi bilýän adam bir adam şaýat tapdyrlar. Tapmaklyk gaty kyn ýa gardaş. O zaman gelip hadysden gelip de barahim bir hukmy çykarmaklyk bu kimiň işi? Mujtehitleň işi. O tada hadys okyp da barahim şu suratynda bana gelip de şefaatiň hakynda delil okaýarlar, ol aslen dogry däl. Indi bir gürrüň bar. O tada gykyşyk etdiler ha. Sen özüň de aýtdyň, özüň de aýtdyň. Hä, men aýtdym, men näme aýtdym? Men owal Akaid Nesewiň şerhinden aýtdym. Soňra Merkat, Hanefi mezhebiň kitabyndan aýtdym. Soňra Allama Newewi rahmetullahi aleýh, Şafii mezhepden aýtdym. Şol bir etiqady mesele bolsaň, mezhebiň gürrüňde. Dördlenji ne pygamberimiziň özi kyýamatda men şefaat etjek diýipdir diýdim. Düşünip bilýärmi aýtýan zadymy? Şol ýalak şert diýip dursaň, hadysdan aýtsaň aýtýarsyň. Ýöne asly näme? Mezhebe daýanmaly, hoşa suratynda barahym, mu'teber kitaplara daýanmaly. Onam şu taýdan bu musulman doganymyzyň şu gün gelip hadysdan istinbat edip öz ýanyndan şu höküm bermek musulman dogan Bu dogruja wehhabileň ýoly, bu gaty ýalňyş musulman doganlar. Bir zat bar-da wele, Kuran hadysdan göňde zat ýok ki, şeýle dälmi? Hudaý bilen pygamberiň kelamyndan näme göňde? Ýöne gürrüň şuň üstüne eger her kim garar bolsa Kuran hadysdan öz duýgusyny öňe sürjek bolsa, onda mezhep nämä gerek? Näme üçin mezhep diýilýär bilýäň? Mezhep diýilýäni gidilýän ýol. Öňde bir är-heleý urşup, dat, ýa gazyň ýanyna barypdyrlar diýýär. Gazy maliki mezhepmişdik, är-heleý maliki mezhepmişdik. Gürrüňlerini aýdypdyrlar, Gazy men gyzawat etjek, ýöne Kurana görä, hadysa görä gyzawat edeýinmi, ýa Ymam Malikiň mezhebine görä diýende, şo zenana akyllymyşdyk, Jynaba Gazy, Kurana görä hökmetme, hadysa görä hökmetme, şo Ymam Malikiň mezhebine görä hökmet diýipdir. O näme diýip diýipdir o? Men Hudaýdan göňdem o diýipdir, Kurandan göňdemmi, hadysdan göňdem ýa pygamberden göňdem o diýipdir. Onda ýok Jynaba Gazy diýip diýe. Belli bir zat diýipdir ki, Ymam Malik rahmetullahi aleýh ne Hudaýdan göňde, ne pygamberden göňde. Başga bir manada, ne Kurandan goňde, ne hadysdan goňde. Ýöne Jynaby Gazy diýipdir o-da, Men seň Kurandan, hadysdan höküm berşiňe etimadym ýok. Men seň Kuran, hadysdan höküm çykaryşyňa etimadym ýok. Men Ymam Malike etimadym bar diýip diýýär. Biz-de şu günki gün şeýle-de. Aga gelýär, aýaty Kuran okaýar, Webtegu ileyhil wesile diýip, öwülýalary çagyrmaly diýip bar niýet edip gelip diýýär. Esnady mejazi diýip gelýär öz kitabynda, öwülýalary çagyrmaly diýip gelip diýýär. Hop, şuny kim aýdypdyr? Sen aýtýarsyň, sen öz jübiňden aýtýarsyň, şeýle dälmi? Onsoň şo zada musulman doganymyzyň muň hakynda eden işi bir gaty ýalňyş. Men şu tarzda aýtdym-a, seň etýän işiň dogry, wehhabileň işi diýdim ki, şu günki gün şo wehhabile Kuran hadysa daýanyp, enteçik bolsa oň muňa kafir diýerler, muşrik diýerler, tarawa sekiz rekat diýerler, bilmeýän şoňa men şo rahim, üç talagy bir talak etýärler, nauzubilla, Hudaý Tagala arşyň üstünde otyr etýärler. Şo taýdan biz beýle bir ýalňyşlyga girmeli däl musulman doganlar. Hop, baraýly. Osman doganlarymy getireýin. Halet. Bu gelýänçe men bu tardan soraglary gözläýin. Elhamdülillah bu gije Hudaýa Taala köp şükür. Kän gawy bolupdy. Göreýin, ýazgyla gelmändir. Hop geldi Hudaýa şükür. Osman doganlarym gelýänçä Sada Sure-i Bakaradan bir zat sorapdyrlar, men muny düşünmedim. Dykgat ediň, biri bir zat sorapdyr. Aýak ýalaňaç gabrystana gitmekden sogap barmy? Ýok musulman dogan. Munda sogap bar diýen gürrüň ýok musulman dogan. Aslen. Gabrystana gitmeklik mustahap, şerigatyň öz aýtýan tertibinde musulman doganlar şo tugrusynda gitmeklik gerek ýagny. O-da erkek adamlara dogry, şu zamanda zenanalara dogry däl musulman doganlar. Tada musulman dogan biri diýipdir-da, men-de hak şoňa berýän taryba. Şu ýaňky bolan munazara iňki bedert nahortelin munazara diýipdir. Dogry aýtýaňda bagan. Mowzuly eken intihap edipdirler. Hop, men-ä şoň kitabyny defa etmän üçin bardym. Men kötal keplemeli bolma, näme ýese bolýar diýmek bolýar. Bir mowzugy intihap etme gynansa şol milletiň asyl derdine degmeýär. Bu milletiň bir düşünişjek gürrüňi däl, zady däl. Musulman dogan sesimi eşidýäňmi? Sesim barýarmy? Salam Hajy ahun näde? Salam aleýkum. Gowmy halyň? Alhamdulillah gowy. Sag aman otyňmy özüň? Allaha şükür. Jan musulman doganym, aýda soraňlaryňy. Ýaňy bir däne zat aýtdyň da sen şol adamsy ýitip gidende 4 ýyldan soňra şerigat diýdiň, behesap diýdiň baraýym. Zat ýa diýdiň ýaňky. Datga barmaly. Näme edi ol? Ýo, awa, şu ýere zat aýtdyň-da. Awa. Aý, biz ol berişdik 60 ýyllap oturmaly. Sesiň gelmän. 60 ýyllap oturmaly diýdiler-de, 60 ýyllap. Ýo, we-de Hanefi mezhebiň, Hanefi mezhebiň gadym kitaplarynda ýa 90 ýa 99 gelýär. Şo gadar oturmaly diýip gelipdir. Eşidýäsmi? Hanefi mezhebiň gadym kitaplarynda bir adamyň, bir zenanaň adamsy ýitip gitse, şo 90 ýa 99 ýyl oturmaly diýipdir. Ýagny küle ölmeli bolýar-da, bilýäňmi? Emma ondan bärde Hanefi mezhebiň ulamalary şu Hindustanyň, Hindustan wagtynda musulmanlaryň elinde bar wagtynda şondan soňam iňlis bilen uruşýarlar, kän zenanalar dul galýar, zat etýär. Onam şo taýda näme diýdi, ha näme diýdi? Bu name ýazýarlar barahim ol Mekge, Maliki mezheplere şo suratynda şoň hokmuny soram ulakan ulamalar fukahalar üýşüp şoňa fetwa berdiler. Şu günki fetwa şoňa berilýär. O gadymka fetwa berilmeýär. Ýo şu täzelik gürrüň bir göze özüň bilýändirsiň bir üç nefer ýitip gitdi-de hawa bir Benler türkmen tarapda. Hawa. Şolaň zenanasy häzir-de otyr. Otyr häzir-de otyr şu 35 ýyl bolupdyr şoňa. Hawa şo suratynda-da wada eger nirdeligi belli bolsa ki oturmaly ki oňa gürrüň ýok. On ýyl bolsun, on bäş ýyl bolsun, 20 ýyl bolsun ol aýra gürrüň. Nirdeligi belli bolsa oturmaly bolar. Emma bärde ýitip giden bolsa, eger nirdeligi belli bolsa ýaňky gürrüň. Datga barandan soňram şerigat boýunça 4 ýyl oturýar, soňram durmuşa çykyp başlaýar. Ha, belli däl bolsa-da oturmaly. Hawa-da, belli bolmasa datga barýar, 4 ýyl oturýar. Belli bolsa oturmaly. Hamana şu wagt ýaňky ol azada boldular, esir boldular Arakda bilýäňmi? 7 ýyl, 8 ýyl balygy belli boldy, oturmaly bolýar onda, hawa. Haçan gelse geler. Dogry. Sagja bol, ýalan arýmasyn. Bolýar musulman doganym bolýar. Allah ýaranyň bolsun. Jazakumullah. Sag bol. Hop. Men bir ýazgylara baraýyn. Ýazgylara baraýly. Bir musulman doganymy da gurup goýaýyn, gelse. Näme çenem gelýänçä başladyr öýdýän. Wagtdan istifade edeýli. Hop. Näme çenem Hop, bu bir boş gürrüň. Muny äkidip durmaýly. Hop. Wada dikkat ediň musulman doganlarym, wada biri bursdan sorap dur-da, bursdan sorapdyrlar. Bursa sermaýa guzary etjek, zat etjek. Bir post bardyr meň öz kanalymda, şoň hakynda Mufti Abdulhamid Arap meň öz hem kelasym, şo şoň hakynda gürrüň berigdi. Haýsy bir bursa bara hem sen zat sermaýa guzary etjek bolsaň, şo awwalana halal zat bolmaly. Haram bolmaly däl. Ikilenjende malikiyeti haky şoň saňa geçmeli. Ki geçirýär-de kanuny taýdan sen mana satjak günüň satyp başarýarsyň. Şoňa men birini berjek günüň berip başarýarsyň. Adam mana sen ogluňa birini berjek bolsaň bilýäňmi? Halal bolmaly, malikiyet saňa geçmeli. Ýene bir şerti bar şo ýadyma düşmän dur. Şo şaraýytlar bilen bolsa, kime gerek bolsa telegramdan gelsin, şonuň postuny ibereýin. Şo suratynda irady ýok. Musulman dogan sesim barýarmy? Alo. Assalamu aleykum. Assalamu aleykum. Assalamu aleykum. Wa aleykum assalam. Sag aman otyrsyň. O mahun näde gawdam ýaşyny ýahyndan. Armaň Allah kuwat. Salam. Jam musulman. Ahun näde e, başda soragym şi Ta'limul Islam e, Ta'lif Allame Mufti Kifayetullah Dehlevi. Hawa dogry. E, terjümesi Abdul Hüseyin Abdul Mecid Murazzehi Haşeyi. Hawa, Haşi. Şi, si, Haşi, siziň zanyňyza magbul ketapmyşy. Ketap gawy ketap. Elbetde Murazzehi Haşi ketaby terjüme etmeklikde beter ökde däýen. Şeýlemi? Kitap, Ýöne onda-da esli kitap, gowy kitap, kabul kitap. Aha. Ýok, şuny terjüme etse-de, bir sürü ýerlerinde siziň aýdyşyňyza görä bir sada, düşümli aýdypdyr diýjek bolýan şeý şefaatden-de, bid'etden-de, şirkden-de, töwhidden-de kän gürrüňleri açyklapdyr şu bende huda farsi zabanda ýazypdyr ýazman. Indi seň uje ökdeçiligi ýok diýýäň, ýöne ýazyşda-da siziň aýdyşyňyz ýaly teleke aýdan zady ýok, öwre gowy zatlar-da aýdypdyr içinde bar. Dogrudyr, ýok, derkol Mufti Kifaýetullah rahmetullahi aleýhiň özi bir murda kabul adam, Tälimül Yslamda ileri bakan hüjrelerinde bar ahim ders berdi şo kitaby. Jalyp kitapdyr. Aha. Jalyp kitap. Dogry. Bir bir de şu bagşy şu munazaraňyzda. Jan. Bir sorap bilýänmi? Haýyş edýän sora. Aha. Şonda siz meselen e, tarapyňyz garşa sen felsefe okydyňmy? Sen nemidanem e, mantyk bilýämiň diýip saňa bir kepler aýtýarda. Hawa. Bula fakat meselen şo felsefe ýa mantygyň üstünde bolmaly. Bula bir agyr kitap, bir sohanweriden çüri bolunan kitap, Ýunanda ýazylan kitap bir kitapla. Kafirleň özleri ýazan kitaplary näme diýip ýazylypdyr? Şon özlerine datgada täýit edip bilmäni, özlerini sabyt edip bilmäni, muňa bir sofistai diýip sohanweri ýat etýärler muny. Şondan şu bilen-de şo muga zatlar her bir gaty-gaty göňe galýar, haky batyl etýär, batyly hak diýip şeý jelbe berýärmişdikler. Şondan şu bolan elim bula. Hatda soňra-da şu hemişe mantykda ýa meselen şu felsefede-de kafirleriň şu özleri-de yslamy muretde kän tahkyk edipdirler. Onuň-da sen belli däl indi nagat dogry ýa dogry däl onuň şony belli däl-de şony ýazan tarapyň-da bir kän muşakgat däl. Soňra Farabi, Ibn Sina ýa Ibn Ruşd bular ýazypdyrlar. Ýöne bulaň aýdanlary meselen yslamy muretde meselen Farabi, Ibn Sina-da aýdan bolsa bular-da aýdypdyr. Mantyk Hudaýtagalaň ilminiň ýanynda, Kurany sünnetiň ýanynda aýny bir Kurany sünnet derýadyr, mantyk we felsefe şoň ýanynda aýny bir gawwas, bir şynager näce ýüzýä derýaň içinde, şon ýanjak bolup galandyr diýýär. Pes, sen aýtdyň otada, meselen, şefaat, Allatagala diýdiň, kyýamatda etýär diýdiň. Peýgamberiň özi-de şony şo şo taýda şony berekella şefaati kyýamat güni kyýamat gün peýgamberiň de özi etjek bolsa Allah tagalaň ijazasyndan ijaza alyp Ohm sonra meselen sen şu taýda aýtdy sen ata etýä duru näzikden diýip aýtýa ata bolmadyk zady diýip şu taýda aýtdyňda o wagty ata bolmadyk zady Şu daşdan dile, şu ýakyndan dile, bu ata bolmadyk zat şu dünýede faýdasy ýok. Bu düşündi, düşünmer ýaly kepde, ýöne ola öz meselen mantyk bilen e, saňa meselen beýle aýlap, şon näme suhanweri da bi jedele ýazdyrmaly, munazara garaz näme başyny aýlajak bolup şol mekdepden, şo mantykdan, şo felsefeden seňa tarykdan istifade etjek bolup, şu daşyndaky biz ýanak amydy muny düşünenok da aýdyp duran keplerini. Ohm gapdalyndaky Agamjan bir gürrüň barda wede men şo bir ahun men elhamdülillah felsefe sufstaýny bir mundan okydym ýarym ýyl derejegine atyp goýdum. Berekella. Felsefe okydym. Felsefe islamy da okydym. Biz mantyk da okydyk, sarf da okydyk, nahu da okydyk, ulum belagat da okydyk. Ýöne wagyýet hal şu wede bir elim bar, bir meleki elim bar. Şu mesaillerde melekäm ýok, açyk gürrüň, men oňa bir edabyr ökdeçiligim ýok. Men ýok zady men ýok diýen, bilýäňmi? O taýda gelip men bir bähsim bir bähsim mentygy däl-de, ýöne bolan zat şu taýda meni gyýykçyk edip hawasym pert etdiler. Men mundan owal munazaranda men iki gep aýtýan-da, delil aýt, nirden aýtýaň? Hop men sadja gürrüň edem, men Şahulylla delil ýazandan aýtdym dämi? Sen Şahulylla il adamyňa bagly sen Gadyryň ýok, sen nirden aýtýaň diýjek bolýandan şoňa şu gyýyk-çyg edip, hawasyny pert etdiler. Ýa mesele şefaatda-da şeýle. Hop, meňki Agyda diý kitapdan, Merkatdan ondan-mundan aýtdym. Tagsyr, sen nirden aýtýaň diýip aýtjak boldum-da, bilýäňmi? Gynansak-da şu tada Alla seni Hüsaýyn maaf etsin. Şol hawasyny pert etdiler Gurban baý. Ýogsam Edafa gürrüň ýok ki agajan. Men-ä özüm aýdamak, men Şahulylladan aýdypdyryn. Hop, sen Şahulylladan eger irad aljak bolsaň, Şahulyllaň deňinde bir adam getir, şundan irad alan bolsun, biziň gürrüňimiz ýok. Hop, men ki şefaatiň gürrüňini Hanefi mezhepden getiripdirin nämi? Sen gelip barahym öz aklyň bilen palan kitabyny istinbat etýäň, sadaja bir nas diýilýär-de, ýazgyljy zat ýerde-de kep ýok, gürrüň-de ýok. Ýa hamana bähsi esnady mejazy-da bar. Hop, aga, ferezen diý-da. Ferezen men şol Tahyryň aýtýany ýalak, şoň aýtýan ýerinden getirmedik bolaýynki, bu kepde dogry däl-la. Şoň aýtýany bolsun, hop, näme bolupdyr? Farz üýtgäpdirmi, wajypmy? Sünnetmi, musapmy, näme üýtgäpdir? Men bir hataýy elmi edipdirin diýeýli. Ki täze şoň maal diýilýär-de, maaly soňky gürrüň näme aga, şu öwlüýalary çagyrmaly diýip aýtjak bolýaňyz. Ony inkar etdi, ony şoň kitabyndan goýup berdim bilýäňmi? Ki men aslyn zehnime gelmeýärdi ki, şonda ol tagsyryň meň kitabym bar, men bäş okyp çykdym. Şoň içinde-de men balygyndan habarym bar. Ýöne şo kitaby alyp barmadygymyň derekli näme? Isnady mejazydan bula hala Hebi ahun Igdiri hemişe şu ölüleri çagyrmaly şonda ysnady kesip ýara. Men äslen zehnimde gyl ýalak ýok keşele gelip isnady mejazydan ölüleri çagyryp bolmaýar diýen kefe asan men aýdar diýip ýadymda ýoga. Ýogsam kitabyny alyp baran bolsam manahym rahatjak bolýar. Ýok indi biziň biziň dini yslamymyz Kur'an we sünneti elhamdülillah meselen Pygamberiň meselen şondan bäri boldy bir towar ulamalar, mujtehitler, sahabiler, tabeýler, tebe tabeýler şuny ýazyp bize ýoly kökedip goýupdyrlar amadaja. Berekella. Şundan şerigatdan daşary çykyp görmek niýazy ýok, gelip meselen başga mesailleri metreh eder ýanak diýende. Seň aýtýanyň kamilen düşünip otyrys biz gözläp otyrys sen de gowy jogap berdiň. Biz senden minnetdar. Allah kabul etsin kutaýlar maaf etsin musulman doganym. Bolýa inşallah bolýa gurban et bolýa sag bol salam. Özüň huruç aga. Bolýa jezakumullah. Salam. Şeýle musulman doganlarymyz getireli. Tahir däde geljek bolýar, Tahir däde. Hop, Tahir dädäni gurduk. Tahir däde gelebilse gelsin. İnşallah. Hudaý Teala tobaň açyp goýupdyr. Aýby ýok musulman doganym. Munazara üýtgän bolsaň halan adam gelir. Oň maňa repti ýok musulman doganym. Men onu Salam aleýkum. Aleýkum selam. Salamat. Elhamdülillah. Aýlada gawmyň? Elhamdülillah şükür berme. Ýagşy. Ýagşy maza hun näde? Gawy gawy adamlar. Jan taýda işiň boldumy? Allah kuwat. Diýse kuwat. Özüňe Allah kuwat ber. Ýok şu mesal falanyýaý Wahhabi diýerler-de, Wahhabi Allah Tagalaň ady dälmi, şony bir sorajak boldum men. Hawa, ýaňky Rabbena la tuzig kulubana ba'de iz hadeýtena Şutada inneke entel Wahhab gelýär. Wahhab bagyşandy diýip aýtdygy. Ol Allah Tagalanyň ady. Ýöne bu Wahhabi diýenler Allah Tagalaň ady däl bulaň menzurlary. Bu ýaň Muhammed ben Abdul Wahhab bar. Muhammed atly 300 ýyl öňräkde Mekgede biri çykypdyr. Omşa şo tada bar ahim bir ýok ýok zatlar edip nagadar musulmanlary öldürip bir türkmen diýmän bütin musulmançylykda bir ýaman ad alan adam bar. Şoňa Muhammed Abdul Wahhab şo Wehhabi Wehhabi diýip asyl şolara söýenýäni aýdylýar. Ýöne biziň şu türkmen il aramyzda näme bolmaly? Her kim ýykjak bolsa Ýamanlajak-da bolsalar, şondan-da peýdalanýarlar. Şonça. O Menzury bärde Hudaý Tagalaň Wahhab ady däl. Şo Muhammet bin Abdulwahhaba söýýärler ony. Dogry. Şonça. Salam ede. Jan. Salamat bolajagym. Bolýa, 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 gözüňe döneyim. Selamun aleyküm. Hop, bu gije näce boldy bi? Bir sagatdan bir sagatdan geçdi. Gadym 2 sagat, 3 sagada bir de ijaza berýärdi live goýmana. Ýene şojre boldum näme elhamdülillah. Şol 9 ýarymdan geçen ýerinde başladyk, ondan 43 geçip dur. Indi ba elhamdülillah. Hop men pitadan bir musulman doganymyzy göwün getirmekden alada edeýin. Hop. Iki nefer gurasyň gelip dur da gura. Iki nefer de gursaň bir ötenak bilýäňmi? Ýaran akdy. Hop. Ýazgylarda nime bar ýa musulman dogan gelýänçä. Salam aleyküm. Waleýkim. Han olan gowmyň? Gowum golum maň Hajy ahun golum maň. Bir lese sen etmek ýazgylaryň birini gözläýin. Sada biri sorapdyr telewizion gözlemeklik. Şu da telewizionyň biri da näme? Dikkat ediň wede, eger telewiziondan dini zat gözlelse, şer'i zat gözlelse, o da Hudaý Teala'nın beren bir nygmaty. Eger şonda halaf şer zat bolmasa, hiç bir ilat ýok. Emma halaf şerigat bolsa, şu telewizion bolsun, şu başga bir zat bolsun dogry. Pälwan sen gowmy halyň? Gowy Hudaý şükür, gowmy? Salam aleyküm. Waleýkim selam. Jan Pälwan, soraň haýda. Hajy ahun, äwwel-ä bar-a biz munazeräni gözledik-de. Hawa. Bize möhüm äsli gerek zat dogry ýol gerek bize. Bize jedel, gyýyk-çyk gerek däl. Ol meni basdy, ol basyldy, falan etdi. Şu gürrüňleri kän eşitdim muhalyflardan. Aý näme etdik, falan etdik diýip. Olamda bar-a bir kiçijik oglan-da bolsa, ulakan adam-da bolsa, her kim ýüreginde eger iman bolsa, iman, imany bar adam bolsa bilerdi. Agaý Ustad Ahmet Ahun Gurbanpur bar-a kepläp duran kepleri küllen haşiýe. Äwwela sen muşrikden gürrüň berýäň, ol muşrike berçesbe kafir urjak bolýar. Muşrikleri kafir diýip maryfy etjek bolýar. Näme diýip? Şon öz emeli muşriklere ýakynlap otyr, özüni olardan juda goýjak bolýar. Tawjih etjek bolýar özlerini. Tawjih etjek bolýar öz etýän emellerini. Bir rahatça bellije zat. Sen muşrik diýen adam muşrik diýeniň ýani Hudaý Taala şerik gaýyl bolmak, ýani gaýras Hudaý birini çagyrmak. Äwel şunuň tarifini bilmeli. Bir gelýär, ýok, şola halykdy diýdi. Sen sen agzynda şo kefi goýjak bolýar, şola halyk diýdirtjek bolýar. Şu şu butperestler de bähet diý agyllar barmyşdy ki şu daşy özleri bejerip otyrlar, bilýärler şoň halyk däldigini. Ahsan, ahsan, berekella. Şony ýüzüň bilýärler şol. Hemmesi bilýärler, ozalky butperestler de bilýärler. Emma iştiba nirden başlaýar? Iştiba ştadan başlaýar, bizi Hudaýa ýakynlatýar, bizi ýetirýär diýip şundan iştiba başlapdyr, adamlar butperest bolupdyrlar. Şony düşünmez. Ondan gelene sen gürrüň berýäň, şu zamanaň zadyna ýakynlatjak bolýaň, şu öz mowzugymyza, öz zamanamyza diýjek bolýaň. Bir gelýär, külle mowzugyny çykarýar, äkitýär daşaryk, äslen ferz et diýýär, moşreke Mekke ýokmuşdyk diýýär, falany ýokmuşdyk diýýär. Bir men bar, bir sen bar, bir falan bar diýýär. Baba janym, bize o gürrüňle jedelle gerek ýa, bize şu öz zamanamyzyň içinde dogry ýol gerek. Sen bize şu öz zamanamyzyň gürrüň berde. Ahsan. Onuň bir pişnadym maňa Jahun. Jan aýda. Indi ol muhalifler bilen ýa ýüregini ýa garaňkylyk tutan adamlar bilen işimiz ýok. Dogry ýola girjek adamlar barda etilatlary zeýif. Dogry. Şolara muşriki, kafiri nirden bir wujud gelipdir. Şony kamil eger açyklap berseň, bir bilsinler nädereden tut. Ittifagan şony özüm niýet etdim. Men öýde bir seferim bar, inşallah seferden gelen bu munazarada öýde boljak inşallah onda hususyja berhurdar haki bergüzar eder tawlar zindigi muşrikany Mekke, akydy muşrikany Mekke, ahlaky muşrikany Mekke, adab muşrikany Mekke inşallah men Kurandan, sünnetden, şerigatdan aýdyp bererin inşallah. Eliň agyrmasyn. Men özüm äwwelim bar, şol eslemde bar, äwwelim bar. Men şu gürrüňi eşidemdeki, eý, muşrikde-de Allah ynanýa-ha, eý. Täze derýa gideninde diňe Hudaýa sygynýarlarmyşdyk. E bu näce bolýar diýip men iki hepde geň galyp gezdim dogrudy. Şol biziň türkmen ilimiziň eşitmedik zady olasyn. Görmedik zady. Ahmet han Guranpur tagsyrda bir muhitde bir okuyogly. Bu zatlar äslen biziň hüjrelerimizde tedris bolmaýar. Aýdylmaýar, diýilmeýär. Şo taýdan fikr etýär muşrikany Mekke öz botlaryna Halyk diýýärmika diýýär. Halyky syradan we le in sältehum men halakahum eger eý Huda Pygamber Huda Allah Taala diýýär eger kasam eger sen şo kafirler muşrikden sorsaň men halakahum şolar kim ýaratdy le ýekulunna Allah diýip aýdar. Şu gadar Kuranda geliyor gynansak şony şolara düşünmeklik kyn bolar. Jan pälwan başa aýtjak gürrüň bar. Ondan gelende Kuranyň içinde Hudaý Tagala bir aýa nazil edipdir. Kurany ki Hudaý Tagala Malik, Malik sahip hemme zat ygtyýarynda, Halygy jahan hemme zat Hudaý Tagalaň beren aýasynyň içinde şäni nuzul gelýär. Sen mesal bilen düşündirýär bendesine. Sen mesal gurjak bolýaň, ýok mesal gerek däl diýýär. Bi meger sen nä elmi riýazydy bäsletýäň dodakda çartany. Sen baýat mesal gurmaly bolýaň. Baýat şärini, zadyny, gürrüňini döwranyny açyklamaly bolýaň. E sen bolmaýan zat. Ýöne Hajy ahun eden işini aýdyn. Iki däne golamba kefe öwrenipdir. Gelýär şony aýtýar ki näme diýip amyýana millet düşünmesin o muň ylmy kän ow diýsin diýýär. Sen hedefiň hedefiň bähsde piruz bolmak bolmaly däl. Hedefiň hakykaty aşkar etmek bolmaly. Äwwel niýetiňi dogrulamaly. Ki merdim hedaýat tapsyn. Ahsen musulman doganym. Jezakumullah. Bolýa Hajy ahun sana ýakyn. Özüň hurusçyraga bolýa. Bolýa bolýa. Pälwan sen gawmy halyň? Sesim barýar. Salam aleyküm. Waleýkim selam. Sag Ay, ahun näde gowmyň? Ýaşma. Gaw, gawmy ha? Ahun näde meň bir iki däne salym bar. Hawa. Äwwelise şu e, bankda pul goýup, soň e, suduny almak nädire, şony biljek bolýan. Bankda pul goýup, suduny almak dost sogurja haramdyr. Reba haram. Asyl dogrudyr. Ýaňky dostumyz gepleýär, dostumyz ýaňky geçen meň ýanymdaky. Hawa. Ol ýa-da munazara, ýöne şony munazara alyp gidamaly bolýar-da, çäre ýok şony, şoň özi heý bir gowy kepleýär-de, şony munazara alyp gidamaly seň özüň. Ahun näde? Äkitme bolsaň inşallah Hawa, ýok çäre ýok. Bulaň elmi, bulaň elmi senden kän ýarakda bular alyp gidamaly be. Akyl akyldan savaşyk, pygamber-da amdan am adamdan maslahat alypdyr, pygamber aýalyndan-da maslahat alypdyr. Biz-de musulman dogana kömekçi boljak bolsak ondan-da maslahat alarys, onda bir aýyp ýok. Çünki onuň ahunäş äwelki salymyň hiç zady masal çar derse, se derse, du derse halal ýok, hemmesi haram şony biljek. Ýok, äslen dogry däl we Nagda masal nagda barýança haram, nagda barýança şony bile. Ýok, we bankda pul goý, bärde özüň birine pul ber, üstüne çek, oň haramlygyna hiç bir şek ýok ýani. Reba bu dogrusy. Ýa şu wagt men masal bir dostuma 20 million şony 22 million etdäm ber, şu dogry bolýar muny. Ýa dogry däl. Mamla etme bolýar. Mamla etme bolýarsyň. Mamla etmeseň dogry däl. Haman sen dostuň saňa 20 million ber diýýär, 100 million ber diýýär, näme aljak? Maşyn aljak. Aga, sedoňky seňki, sedoňky-da oňky. Oňça mamla etseň alyň, soňam üç doňňuňy nesýetde sat şoňa. Şu suratynda dogry. Bol eliň alyň Taňry ýalkasyn dünýä abat bolsun. Salam aleýkum. Bolýa musulman doganym bolýa bolýa gözüňe döneýin. Hop. Men ýene bir musulman doganymy alamat uraýyn. Gelsin inşallah taala. Hop. Yani kenem Kakajan. Kakajan toktadan da baraýly. Soraglara baraýly. Maceraýy Jengi Seffeýn we Jemel diýipdirler. Jengi Jemel aýdyp beräýin, beter uzak gürrüň, bilýäňmi? Jengi Jemel. Jemel diýip düýä diýilýär. Ýadyma şu düýäň erkegine diýilýär. Gürrüň Hezreti Osman razyýallahu anhuny şehit etýärler. Şehit edilenden soňram kim şehit etýär? Hawaryj diýilýär. Hawaryj diýen hareç şode az tarihi Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem az tarihi sahabe. Hawaryj ýani hareç şode. Bir sürü tondro adamlar şu tada Hazreti Osman radıyallahu anh öýüne gelip şehit etýär. Hop, gürrüň tur ula turýar. Näme etmeli ha näme etmeli? Hazreti Ali radıyallahu anh şondan soňram bolmany halife elan bolýar. Hazreti Ali radıyallahu anh hilafatyny Kufä geçirýär. Otada Hazreti Emir Mawiýe razyýallahu anhu-da Şamda Hazreti Osmanyň tarapyndan ol utandarmyşdyr. Odam şo-da Hazreti Eli bilen Hazreti Emir Mawiýäniň arasynda gürrüň bolýar. Hazreti Emir Mawiýe şolary öldürmeli, Hazreti Osmany öldürenleri öldürmeli, şolary gysas etmeli. Hazreti-de öldürmeliler diýenak. Öldürmeli ýöne şu wagt bolmandy. Arny gürrüň bolýar, zat bolýar. O şo suratynda şu ara daraň diýleňde näme etmeli ha näme etmeli? Hazreti Aýşe razyýallahu anha ki biziň enemiz bolsun, Hazreti Talha ki meň bilşimden şoň ýegeni bolsun, şo suratynda ýanyna ýene bir däne mährem alyp, bu gitýär Amr ibn Asa garşy, Misre garşy gitýär. Näme niýeti bar? Niýeti şi, Hazreti Amr bilen baryp gürrüň etsin, Hazreti Äli gelip kömekçi tapsyn, şo habarçyň hesabyna ýetmelidir. Arada munafyklar ýol oýnaýarlar, Hazreti Älik name ýazýarlar. Şeýle-şeýle, Hazreti Aýşe çykyp barýar Mekgeden, Medineden näme üçin? Seň äleňe leşger çekjek bolýar, falan etjek bolýar diýip, şo suratdan Hazreti Äli bir gapdaldan urýarlar. Om olar-da beýläk barýarlar. Om şo tada barahym sataşýarlar, näme ha näme? Onda şeýle-şeýle, Hezreti Aýşe zat diýýär, biz saňa kömekçi bolmana geldik diýýär. Şeýlemi hawa, şeýle. O ojra bolsa ertir öwrüleris diýýär. Om şo gije munafyklar iki jamaat bolýarlar. Jamaat bilen jamaatlar leşgerlerini iki bölýärler. Gijäň garaňkysynda bir leşger bolýar Hezreti Äliň leşgerine, Bir leşgerde bar ahym beýlek Hezreti Amr ibn Asyň baram leşgerine. Ki ýet Hezreti Äli hemletdi, ýet palany hemletdi diýip, şo garaňkynyň içinde daraň diýlende palança müň nefer ölýä, o soňram nämäň nämeligi belli bolýa. Onda Hezreti Eli razyýallahu anh şonda enemiz Hezreti Aýşany sylap düýä mindirip-de Medinä iberýä. Jeňge jemelýäni hulasa suratynda şo bolýa. Elbetde Gawsur açyklamasy geljek bolsa bar ahym, o bar ahym şo suratynda ony ýazgysy bar elbetde. Jeňge Sefeýne şo suratynda. Hezreti Eli bilen Hezreti Mawiýaň arasyndaky bolýan urşa diýilýär musulman doganlar. Hop. Agaýly Ismail aga Tabaý. Göreýli. Hop. Salam aleýkum ussat. Salam otyrsyň. Gurban otyn Hudaýa şükür bolsun. Gowy dem al okan özüň. Gödeşde otur, birleşip gödeşde otur, men sana bir sorag jogap bereýin. Bolýa ber ber. Jazakumullah bir göreyim. Bu tadawada sure Nahlyň 67-nji aýatyndan aýa arak şerabyň haram halallygymy belli bolýar. Burada ýok musulman dogan beýle gürrüň däl. Bir näse men aýaty Kuran getireýin. 67-nji aýat bolsa Sakara we rizkan hasana gelýändir beýle. Näme ekenem göreýin. Hawa deştada 67-nji aýat Sure Nahlda we min semeratin nahili wal agnami tettehidune minha sakara we rizkan hasana. Bu tada gelen aýatyň eger ferezen şeýle bir duýga adamy çem berýän-de bolsa, o tada syrahatan Hudaý Taala togsanynjy aýat, 91-nji aýatda näme etdi? Küllen haram eýlam etdiler, şeýle dälmi? Şun meşrubaty alkoliň özi üç merhelede haram bolupdyr. Munda bäzi ulamalar getirýärler, şunda-da eşara bar diýip bilýärsiňmi? Şo suratynda bar ahim bu aýatdan beýle bir zady asyl düşünmek dogry däl. Çünki o taýda tesrih bolar ki şonuň haramdygyna. Musulman dogan sen gowmy halyň? Gowy Hudaýa şükür bolsa, gowy dem al okan. Gurban otyn. Jan, Allah'a şükür. Haýyş edýän. Ussat şu ýaňy ýo benderden gelýän onam şu agşam azan çekildi. Onam şu bir däne namazlyk bardy, ýanymda-da bir musafir bardy. Şonda bile durduk, gapdalda bile durduk. Onam bir aýagym namazlykdan daşarda durdy. Şoň irady barmy? Ýa muşkil bolýarmy? Daşary ýerde durdy. Ýerde durdy. Ýerde durdy. Hawa, daşyň üsti sementde. Mene wagty kewede sen hode semendiň üstünde okymak saňa dogry, Oň täsden irady ýok, bilýäňmi? Hiç irady ýok. Elbetde başga bir zat öwredeýin şada we başga bir zat öwredeýin-de. Öýde namazlykdan namaz okaýan. Namazlykda okyp durdum, odam keçe, etekdäki haram da keçe, keçe halal däl. Ýa halyň haram bolsa, şonda aýaň eger köpüsi ha ýa haram ýere minse, namazyň bozuldygy ýok. Bir çet jaý minipdir, irady ýok. Jaýlap da bara namazyňy edame beribermeli. Dogry. Ýene ýene ussat şu biz size ussat diýek-de indi hormat sylag sürüm diýek. Biz şu ussat diýemizde seň şägirdiň ýa zat diýä-de biz seni indi şu maşy fezaý mejazyda zatda gören zadymyz ýok. Fakat şunda tanydyk ussat hormat sylagdan sürüm diýek. Bir entekle seni şä bizi şägirt edip goýýarlar ýa bir zat etsek seňe zat nesbet berýärler. O jürede dä diýende. Dogry. Dogry. Salamat bol. Allah ýaraň bol. Ha, şu ýene bir de şu munazerede sen olara çyk diýdiň da, bir şu tada bir hereket gördüm men. Olaň hemmesine çyk diýeňde selleli bolmasyn diýdiň da içerde. Reza Ahun Nasiri de film alyp oty bir eli bilen. Sen şu selleli bolmasyn diýeňde sellesini sellesini alakam ýerde goýýar. O men selleli diýýär. Walla men diýdim bir oturjak bolup da selleden geçäm alaw diýende özüm. Şo zada filmde filmde zady bardyr bir gözleseň. Rezazan bir nowunda hoşakla oglan. Ýöne o da men ýaly ora gaharjan gynandy. Allah muvaffak etsin. Sag bol, ussat, taňry ýakyn, jezakumullah. Özüňe dön. Özüň hurukda jezakumullah. Uraryn, uraryn, boldy, çeşme, jezakumullah. Bu tadawada musulman dogan biri sorapdyr ki, men dädem aýryldy diýipdir-de. Dädem aýryldy, otam men etekde elimi aşagynda oglanlar bar. Meniň ulakan dogany etekdäkileri men ýençmeklige, urmaklyga, tembiýe etmeklige ejazam barmy diýýär. Dykgat et öze, eger oglanyny kesen doganlaň bolupdyr-a bilýäňmi, eger boýny ýogylanam bolsa, on dört, on bäş ýaşapdyr, indi barahym kellesine barahym sary saç giripdir bilýäňmi, onki urmaklyk kebarahym närse peýda etmeýär. Pişejik bolsa, edep-terbiýetden çirim şygat gurmaklyk ki, emmany gögermesin bilýäň. Şo gadar ejaza bar, o seň wezipe-i şeriň, çünki sen dädeň ýerine oturan adam bolup dursuň-da. Hetmin haýkyrma bolar. Pygamber aleyhissalam näme diýýär? Allatagala rahmet etsin ol bir atany ki, ogluň şoň terbiýesine üçin gamçyny öýde gysdyryp goýupdyr diýýär. Bir gamçyny gysdyryp goýmaklyk, bu-da bir syýasat, öz jaýynda gerek, sen-de dädeň ýerine oturan adam, şo suratynda inşallah şu zatlary mähir-muhabbet bilen gaýrat etmeklik gerek inşallah taala. Agaý Mihran Muhammedini men gurdum. Galyben Kelalaň oglanlaryndandyr. Tadan ýazga baraýly. Hop, getirmedi. Elhamdülillah geldi. Jazakumullah diýip, kuwwat. Hop, muny hak etdik. Mundan Bursadaki jogap berdik. Ha, sihri jaduň hakynda. Ýaň gürrüň berdim o hakynda. Bu da sihri jaduň hakynda ýaňky meň ýanymda iki däne okymaly doga bar, bäş däne gulak asmaly zat bar. Otam şoňa bar ahym kime gerek bolsa telegramda men iberip meselem. O da musulman dogan biri sorapdyr, akyda diýip näme diýerler diýip, bilýäňmi? Men bir başda musulman dogan adam oturaýyn. O da akyda agytdan gelýär, düwgüden gelýär. Adamlar ýürekden bir zat düwmesi bar. Şoňa ynam etmesi bar. Otam biziň dinimizde mesaili akydeti näge bedihiyat diýilýär. Ýöne köre belli gürrüň. Hemme kişiň şoňa iman akydasy bolmaly ki, şoňa musulman diýsin. Allah Tagalaga ynam, towhidine ynam, jennete ynam, jähenneme ynam, kyýamat öwrep diriljekdigine ynam, älem-jahan dargajagyna ynam, gaza-u-gadara ynam, pygamberlere ynam, Perişdelere iman bilýäňmi? Şeýle bir mesaýylar ki, halys agydaty, ýöne gapdalynda amal ýok. Şo-da jennete iman getirýäň, sen ýürekden ynanypdyryn diliňe aýtýarsyň. Şoňa halys we rahym iman diýilýär. Ýöne gapdalynda amal ýok. Bir sydatda-da bolýar, oňa-da agyda diýilýär. Ýöne o agydaň gapdalynda näme? Amal bar. Belki musulman dogan şeý diýseň bolýar o-da, hiç bir amaly ýok ki şoň gapdalynda agyda bolmasyn. Her bir amalyň gapdalynda agyda bar. Indi şol agyda Şol mesail akideti we akidany sabit etmeli, mesail ameli ameli. Hamana o da şu wagt men sakgal goýupdym, şu bir sünnet amal. Emma akidam näme? Şuny goýmakda sogap bar. Akidam näme? Şuň hokmy sünneti muakkide. Tellag ýemek näme? Mustahap. Meniň akidam näme? Şu akidam şu mustahap şu bilýän. Her bir amalyň gapdaly şu suratynda akida bolýar musulman dogan. Haptada Agay Hanif. Ready? Tada öz dost bolanymyzdan da göreýin. Aman geldim. E-mailden alyp geldim. Ha çykyp bolmaýar. Şeýle ýarym sagatda. Hop ýarym saat üçin çöke edin inşallah. Bolýar. Ha, bolýar inşallah. Şuman doganlarym, Talyban wagtymyz da bir mezende bolup bardy. Men-de bir ýerde şu wagt myhman dogrusy. Öz oglanlarymyzdan bir getirjek bolaýyn, göreýin. Salam aleyküm. Sesim barýan Pälwan? Sesim barýan? Salam aleyküm. Salam aleyküm. Aleyküm selam. Sag otyrdyň? Elhamdülillah. Ahun näde ýagşymy Allah Allah kuwat. Allah Gowmy han? Gowy elhamdülillah. Ahun näde bir pişnat, öňçe bir 15 ýene 20 daýy öňçäräk başlasaň live gowrak boljak diýeli. Şöwede sagat 9-da ýassy çekilýär talyban. 9 9 öw ýany. Assalamu aleýkum. Okyp bolup, zat edip bir gelip öýe jaýlaşýançaň biraz wagt gerek daşy arada. Evet, sen görün. Şimdi bilýärmi? Hop. Hawa, ondan agynada ikilenji soram şu munazara baradady. Hawa. Indi ýaňky muhterem musulman doganlar sorady ki köpsüni. Hawa. Ýöne Allah tebarek we taalaň Rahman Rahimligini aýtjak bolýan. Sen şöýde eger birje kelam şoňa aýdan bolsaň Hajy agam Gurbanpur. Sen şuny haýsy kitapdan aýtýan diýen bolsaň şöýde aslan äwwelen nemede durýar şo. Sen agzyňa gelmedi bilmedim gyýyk-çyýyk boldumy? Men hawasym pert. Aýtjak bolýan şaýat bir Hajy ahun Gurbanpuryň tobasyna gözleşýändir Allah Tagala bilmeýän närsede. Men de özüm geň Belki galdym. dolanarsyň inşallah. Men ýyla Hoşniýet bolmaly. onkaý, ýyla onkaý öwredip beren kepim. Sen nirden aýtýaň diýen zadym, men heýran şo tada Gyýyk-çyýyk şoň gyýyk-çyýygy sebäp boldy, ulan ha şol men temerkuzym bolmady şoňa. Ýogsam sadaja gürrüň, men Şahweliladan aýtýan, sen nirden aýtýaň Şahwelilaňky red etýän diýämaly. Hudaý Tagalaň özi kabul edýär. Men durup-durup şoňa pikir etýän özüm. Indi şoň dolanmagyny isleýän bir inşallah ursuwa bolmany mundan ne beter belkem inşallah bir ýagşy niýet bolaýly. Belkem Allah dolanarmy inşallah. Ol. Hawa, istoriyindeki ýaň açykladyň musulman doganlar sorady, istoriý goýupdyrmy Hajy Ahun Gurbanpuryň kitabyndan? Hawa, hawa. Dogry, hawa. Hawa, Ýaňky esnady mejazyň gürrüňi bilýäňmi? Men owal tagsyryň kitabyny bäş okyp çykan adam. Esnady mejazyň gürrüňi. Men şolaň agydasy barlygyndan habarym barda. Men ol otak baryp muny inkar eder diýen, men gyl ýaçykda men kellämde ýok, ýogsa men kitap alyp gidibermeli ki. Bilýäňmi? Men asyl ýadymda-da ýok şu inkar eder diýip, bilýäňmi? Allah şuň kitabynda ba ýokdy-da soňam zehinden çykypdyr ahym, bilýäňmi? Onam şo suratynda buny goýup berdim-de, şu öz kitabyndaky ba zady gynansak-da şo zady inkar edipdir gynansak-da, bilýäňmi? Ki esnady mejazyň üstünden ölüleri çagyrmaly diýip men aýdamak. We sen aýtmaýan bolsaň inälekem bi aýtýaň diýdim a ola, inkar etdi. Hop igdirýän hol aýdypdy, oňkyny kabul edemak diýipdir, bilýäňmi? Zadyň diýleniňe düşse-de gynansak hemmesi inkara towlajaklar, bilýäňmi? Ahunada şo kitaby men gümmedi şeýle aýlandym ahun mollalary iki şoň şägirtleri-de bolsun hatda ýok diýip durlar-da baranda şo kitap gerek diýende. Ýok diýmän içinde şu ýaňky gürrüň bar. Içinde şu ýaňky kitaby ýygnap aýyrdylar küllen. Dogrudyr hawa. Içinde şo gürrüň bar. Şoň belli boljakda. Hawa ony äkidip bir ýaňa hem men gömdülemi bilmedim bir haýyr baga men bereýin puluň aýyr diýdimi hulasa ony aýyrdylar bir her nefi eger şony aňsatlyk bilen tapyp bilmersiňiz indi. Dogrudyr hawa. Bir näce kitaby ýeke ustady elmi edebiň kitabyny sen tapylman ýör, şu gümmetde tapylman ýör, hesap etde. Hawa gynansak-da şeýle. Eger bir nefer şu laýwa gelip falan ýerde bar diýibilse şoň jaýyzda-da men berjek şoňa. Falan ýerde bar barda alyberiň diýsin. Dogrudyr. Jan Perwaz Sesimi eşidip oturanlar näme üçin falan kitap bir bar diýsin. Salamat bol. Başa aýtjak gürrüň barmy? Sag boluň ussat Allah kuwwat bersin Essalamu aleýkum. Waleýkim salam. Ýakupjan sagamanmy? Essalamu aleýkum. Ahunjan gowy bolgun. Allah kuwwat bersin. Salamaty janyň sagmy? Allah kuwwat. Elhamdülillah Hudaýa şükür sag salamat. Soruň bolun. Ahunjan şu şu oglanlaryň bir bir sual etdi-de. Şo diýdi, daber wagt diýdi, şo tada batdy diýdi. Şo diýdi, e, wagty diýdi, raýat etmek diýdi-de. Men şony aýtjak bolýan zadym, men ne diýdim, baba diýdim, dabere wagt biziň tarapymyzdan diýdim, dabere wagty ýokdy o taýda diýdim. Men e, özüm ussat bilen gepleşem diýdim. Bir gün öňçe zeň urdy maňa diýdim, e, Ýakupjan amada bol, ertir sen dabere wagt diýip aýtdy diýdim. Özüm işini aýdyp berdim, e, Ahunjan kabul etdi diýdim. Ýöne o diýdim, nirden tapyldy, men bilemok diýdim. Ýöne biziň dabere wagtymyz o däpdi diýdim-de. Hawa ýok. Şo mowret. Ýakupjan o-da ýalňyş menden boldy. Şol men saňa aýtdym. Soram oňa-da zeň urdum bilýäňmi? Bu-da gadym Aşyrgulak hemmekçi tanyýa. Ozam malahym bir biziň tarapymyzdan ol gelmeli boldy. Saňa aýtmak ýadymdan çykdy. Sen meni bagyşla hulasa. Ýok, ýok, ýok. Ha, onda dogry, onda sen ýemäň dogry bolýar onda. O ýerde Ahmet agam guran bir tagzym tarapyndan biri gelmelidi-da. O biz ýaşulularymyz bar. Kim gelse gelerdi, o tarapdan adam gelmedi. Ýok, elhamdülillah, wagty raýat etdi-de. O jüre gürrüň ýok, o jüre gürrüň ýok. Ýöne bir zat bolmady gynansak-da dabar tarapdan men keplämde ony kepletmäni, on keplände men şu bolmady gynansak-da şo zada bilýäň. Zol üzüne ýok. Ol bir estori urupdyr-da Hajy Ahun Gurbanpur, kedämi hem şo Mekgeze bädide şefaatdan soňra men ýeke etdim diýýär-de. E, şo taýda ot oň tarapdarlaryny gözlände 6 nefer tarapdarlary bardy. O taýda ýeke däp diýjek bolýan-da. Ýok, oň ýeke diýeni dogrudyr. Şo men birçe özüm diýýär-de. Hop muşkul ýok. Men o taýda men üçlenji bähse gürrüň ýok. Men üçlenji gürrüňe holas etdim. Şoň göze men bähs şefaatly Şahulilladan getirdim. Kabul etmedi. Men-de gaýa bolup oturmaýyn-la. Men-ä kitapdan ýazypdyryn. Sen öz aýdanyňy aýtýan diýen bolar. Bäs şefaatda-da şeýtdim. Bu gürrüňde-de bar-a, men seň palanyňy kabul edenak, meni kabul etmeseň etme diýdim. Meniň ussatlarymyň eliňe şan ýazdym kitabymy diýdim. Sen kabul etdiň, etmediň maňa, a sen hiç repti ýok. Men kitabyň üstüne täýidiýe uruldy, sen kabul etmeýän boljak iş ýok. Hoş diýip çykyp gaýdan adam bolduk-da. Sag bol, Taňry Allah batman. Wagan zähmet çekdiňiz, eliňiz agyrmasyn. Ýöne tüweleme biziň tarapdarlarymyz hey bir edebi sakladylar. Gowy. Şulukary biziň tarapymyzdan bolmady diýenler gowy tüweleme. Biziň tarapymyzdan diňe fakat bir Ishak gepledi. O da hore edep bilen, ehtiram bilen baba. Amma Allah hun şeý diýjek bolýar-da. Şu düşünmeli ýalak zat däl-ä diýip barahym. O da beter awadan kepledi ýani. Hiç bir biedebi bolan nädir. Ha, biziň tarapymyz her bir edep sakladyr. Sag bol, Taňry ýakyn hemmäňize. Iki dünýäňiz abat bolsun. Sag bol, Taňry ýakyn. Assalamu alaykum. Wa alaykum assalam wa rahmatullah. Hop. Yani kim musulman doganlarym? Hop. Bu gije bolar edäýlinde. Näce maslahat? Men de bir ýerde mihman. Olsam da. Şam ýeýlip durdy. Inden soňra. Hawa. Allah Taala maaf etsin kutaýlarymyzy, kemçiliklerimizi. Allah Taala nesip etse, ömür berse inşallah çarşenbe güni ýamaşadan goýar inşallah. Bolýar. Felen.